Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huve leyyul kayyum la tahuzuhu sinatu ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa bi izni ya'lemu ma beyne yedeyhim ve ma halfahum ve la yuhituna bi şey'in ilmihi illa bima şa'a ve s'a kursiyuhu semavati vel ard ve la yuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri uqdatan min lisani yefqahu qawli. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Hoş geldiniz hürmetli iyileşler. Yok iqlim. Qaytam göz değmesin deyip dua okudum. Ayetül Kürsü'nü okudum. Aleykümselam, hoş geldiniz. Bir ayın içinde 3 park keserledim. Şu en son kısa parkı beni elbet yıktı. Yani inşallah uğraştım. Goy Allah'a şükür. Yaramadım. Ve aleykümselam. İnşallah goy. Köp adam can etti, soradı, sağ olun, Allah razı olsun. Hem de normal. Hadiste geçer Allah subhanahu teala iman eden bendelerine yerde keselçilik olsa şu günahlarını bağışlayamış şu keselçilik vakti. Yani inşallah günahlarımız bağışlansa men yani beğeniyen. O Allah'a şükür kovmuşsunuz canınız sağ mı? Sağ olun, sağ olun. Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam, hoş geldiniz. Kovmu yağdaylanız. Canınız sağ mı? Vatandaşlar bugün Caneder Türkmenistan'a İnşallah Türkmenistan'a Caneder ondan sonra kabir sesleri dinletecek size. Şu 3-4 günün devamında yaman Kanada'm yüz tuttu, can ettiler etti. Amin amin. Ahlimize Allah Teala bütün Müslümanlara, keselli Müslümanlara şifa versin. Aleykümselam. Bravo. Keselçilik vakti bilen mi bir zatla da adam hakikaten ecizliğini hiç tadım edip bilmeyenini şununla düşünüyen eken. Ağır yatan keselliler, balnoylar, zatlar var mı? Mesela balnoylar, zatlar, ağır yatan balnoylar olur. Pullu da köpsü, pullular, zatlar oturup şunu düşünüyenlerler. Benim pulum hiç tadı eken var. Heve öğreyen vatandaşlar. Hiç düştüm. O zat da ol. İmbirli çay içen, değil mi? Üniversitet kallar yani. Aleykümselam, kovmu yağdaylanız. Sağ olun, sağ olun, Allah razı olsun. Yadımda. Aleykümselam, yok, haber yok. Hoş geldiniz. Goy, Allah'a şükür, siz goy mu? Популярный тоже помню. Перед вами стоит. Yok layal. Palçılar moğollar neyme edip bilen zatlar var ama Allah'ın izniyle hiç tadım edip bilmez. Sağ olun. Goy mu yaxşaylan, canınız sağ mı? Dün bana bir iyileşimiz çıktı. Daha şoğullu. Короче, bu işe giriptir. Avtobus edara, avtobus şoför bolup
Häzir vatandaşlar şunu men dary deýin. İşe giripdir. Bir pul verip işe giripdir. Soňam bunu bara işten çykarypdyrlar. Bu adamın prokuratura hem merik arda ýazypdyrlar edipdir. Ýöne hiç kilik ardasyna da seretmendirler. Muňa aýtýan zady häzir dinledeýin siz vatandaşlar. Kän aýtmaly zat bugün bara. Gaty gyzykly efir bolýar inşallah. Здравствуйте, спасибо большое. Пусть Всевышний Аллах вас даст вам. Men 26 Ağustos'ta işten boşadım. Bir taşar yurta gidecek olup öňe avtobus sürüp ýördüm. Bu edarada yani cuma saatlik diyen ön polisiyede sülçü olup işlen ziyatka bilen işten boşadılan basılman kalanla o son bizim edaraya gelip basık oluyor, garaj basık oluyor. Garaj basık olup bunu Milli Howpsuzlyk gullukları skriti kamera bilen ziyatkany polişni elinden aruşyny alıp şeydi basılıyor. Basılıp çıkıp gelen sonra yine şöyle basık olup gelip oturan adam var. Cuma Sadık diyen. Bunu içeri işlerde ağzı var. Bu basılan sonra adamın familyasını ütköttü o adam. Hazırım şu kovara otayım bunu. Hiç sattan korkamak diye. Ben yoksa ayttım ben. Video bıraksa ne diyen internete çıkıyor. Niye çıksan şöyle çık diye. Bu edaranın içinde təzə avtobusları, prezident veren avtobusları var. Bu özü hususi avtobusu ihale edip ulunu. Bir koyulan plandan yüksek koyutturlar planlar var. Yukarı. Misali bir avtobus 3 milyon 600 manat var. Şu an tölemek için 4 reis park gelmeli bir etrafa. Şolar 6 reis etmese planam çıkanak. Yani kilometrem geçik gidiyor. O son pakirle ne yapsetsin? Datçık koyup, nemeni öçürüp, speedometre öçürüp sürüyorlar. Berin sererkalarım yetenek. Bir reis lişni edip sererka koyuyorlar. Bir reis lişni edip hem şu zapacağız bermeler mi hem özümden becerip nemetmeli da. Özüm becermeli maşinlerim. Bu o zaman misali 4 milyonluk liniyada avtobusu işlese şunu 2 milyonluk yere tölediyden üstünde 100 manat 50 manat her avtobusdan alıp otuyor. Şu adam avtobusu pakta adam katnıyor hazırda. Şolaram hemmesi yani 15'lik şor bazara katnıyor isteyip 750 manat taze puldan 150 manat plan töleyorlar. Qalandan şu cuma saatlik olan paylaşıyorlar. O zaman ben Daşaröy'de gidecek oldum, Bolanak depordum var eken. O zaman 1. iyulda ben şu Özüp nemi var? Geldim Muhammed diyen Özüp. Generalni direktörümüz var. Şu an 40 milyon pul verdim nanim işe girecek olsam şahatlık ben almayın bu adamı Daşaröy'de gidecek olup şimdi şahatlığa pul veremek da ben Özüp pulsuz kalan son alacak da olup beni alacak da ama gerek de bu şoför deyip beni Göroğlu etrafına demeye koyuverdiler. Göroğlu etrafına işe koyuverdiler beni. Benim 7. iyulda bağırdım stajyeropkam geçip şöyle duran bana verilen maşin puğdan ekerler o maşini var ha. Zapçaslarını alıp ben şu maşine başlığına ayttım. Başlık neyle oluyor? Bu ben bana raskhod etsem o raskhod neyle oluyor desem kömek edin. Sen becerip sürüyor şunu diye ayttı. Bana da adı Mered Ali. Bayme edip Mered Ali. Başlığı. Şunu becermeli düşümde ben daha farsonkoları elde açılıp yatıyor elde. Özüm sentyavrda 3 ay sürülüp durun maşin. O mu? Ben bunu 14 milyon taze puldan 2800 manat pul çıkarıp becerdim ben bu maşini. Becerip indi neyle oldu dese line yok diye. Sen berde lineye çıkacak olsan diye şoförlerden diye şu garajın şoförleri haysı diye
duracak olsa, iş çıksa diye, maşini bozulsa diye, şolun yerine çıkayım diye, bizde başka linye yok diye. O başlık meras kodlarım ne oluyor diyeceğim, gününe 100 manat verip gidiver dedi. Şey deyip ben bir 3 gün işledim, günüme 100 manat verip. O son bir anda linye olmadan son yine şu cumartesi saatlığın yanına geldim. Olur ayette özüyle gepleşsen, bir iki madar versen perivod edeyim. O zaman bari gepleşen de böyle perivod edecek 15. iyulda bardım ben saatlığın yanına. Şeyle başlık o ayına sana padarkan verin diysem 2000 manat versen perivod edeyim diye ayttım ha. O zaman bana kağıt verdi elime. Perivod kağıt da. Şonun ben Baymedov Meredali'nin kol çektir karşı değildi, kol çektirmeli oldum. Bardım, baranda bana kol çek vermeyin, maşinimi tavşırma diye ayttı. Niye basık, ben beceren maşinim hissadı gerek değil. O niye deyip açarı tek basırdı verip hem beri pernivada deyip kol çekip bir gördüm ha 15. iyulda. Şimdi bu perivod bolacağımı bilip durup ben bir ana kağıt ertip verdim. Bu şahatlığın oyunu. Şahatlık o generalın de erti kol çektirin, bir gün kol çektirin deyip men günde garaja varayım, gün uzak oturayım şöyle. Ve o erti bir gün nasterenesi yok, yanında adam var eken, o her xil bahanalar tapmana büyümek gezdi. Bir hafta geçti aradan. O başlık etmeli, o bir hafta geç gitti. Ne oldu diysem, etmen doğru, o az gördü deyip menden yine 2000 manat pul aldı. Yine 2000 manat. 6. gün aytdı, men 1. gün 2000 manat verdim, 1. gün hem Aşgabat'ta dedi, 2. gün gele dedi, garaz yine 3-4 gün geçti aradan. O son Abdelkadir'dan can geldim ha. O zaman Abdelkadir'a ha diyeceğim, o sen işe gelmeliğin var arada havarnama geçirdiler. Göroglu etrafın başlığı dedi. O ben ettim, ben dedim maşini tavşırıp perivod bolacak olup ben ne olur diyeceğim. Abdelkadir aytdı, şahatlıktan soradım ben sen meseleni şahatlık bana gerek de şu adam diye ayttı dedi. O zaman ben başlığa şahatlık şeyle diyeceğim yak o aydı veriyor özüm çocuğun onu senin işin olmasın. Aracı ben düşündürüş yazmalı olduğunu işe gelmem için gelmeliğim vardı düşündürüş yazmalı olduğunu diyeceğim. Ben dedim boluşu yalı yazayım. Şu perivod bolacak bolup yine şahatlık şeydi güymek kesmiyor deyip men şey diyeysen o onda işin bitmen gali sen beydip yaz isat bolmuyor özüm çocuk. O işe o maşin becerpiyordum başlık aytmak yattan çıkıktır deyip düşündürüş beray deyip ayttım ha. Men hem şey düşündürüş ber kayttım. Şimdi işim bitse bitiksin deyip o bunlar beni 30. Ağustos'ta işten boşattılar. Barsam Abdelkadir çağırdı, bardım kol çekmeyin dedim. Sen diye statya bilen iş. O zaman Meredali'nin yanına vardım. Meredal ne oldu diysem. Bilemek değil mi? İşe gelmedin sen perivod bolmadı diye ayttılar diye ben de şey ettim diye. İkisi şahatlık, cumartesi şahatlık bilen Meredali ikisi dil birikişip sen bir yandan yazı ver, havarnamanı men bir yanda güymek gezeyim deyip şey deyip beni işten boşalttılar. O zaman 30. iyulda şahatlığı ben teyzde başının yanına girip çıkayım deyip gitti. Karıştırdım şöyle çıktı. Bahanem diye. O ne oldu desem. Diye bu general diye gidip var ya diye. Şimdi kaydı Ağustos diye gidiyor diye. O zaman yerine başkası geliyor diye. Şu anda alın sen iyice arkayım olur deyip beni aslan kol gepine uğrattı. Ben ettim ben yazıpsız yap desem. Ya yazıpsız oturma dedi. Sen iyice alın dedi. O zaman ben ondan bundan sorarsam o yani geldi Muhammed Öğüz giden adam değil o. Ne için diyece prezidentim o da şey ağzından ya prokuraturan generalın belirli o şey. Karaz ben yazayım mı oldum? O zaman ben 10. Ağustos'ta baş prokuroruna yazdım. Türkmenistan'ın baş prokuroruna. Enge bugüne böyle 4. sentyabr hiç xili xat xavar hiç saat yok. Avtologlar ministerliğine de mi yazdım? Taze minister oldu şoma. Anla näme diyen. Şoňadan xat yazdım. Ondan hiç xil derek yok. Hiç xili. Şey dip men näçe wagtdan beri işsizem gezip şunça bergen battım, şunça beren pullarımı hemmesini bergiden alıp berdim ben şoňa. Bu nerede oturan işi özü maşini edarada bir maşin şoförler orsada gitti. Maşin taşlap ve taze maşin taşlap. Şu taşlanıp giden maşinleri balonlarını satıyor belek şoförlere. Bir maşini Mart ayında 53-18 diyen maşini
26-35 diyen maşin bilen ikisini nomerini çalıştırdı. Kuzup nomer bilen motor nomer başka 30 milyona sattı şu maşini. İçinde işlep bilen şoförlüğün beyinleri. Men şonam iyul ayında şu generalın yanına girende ayttım da men bu zat diyemde bu general eyem düzelttirdi bunun yanlışlığını. Götünü bokunu yaptı danim nomerler çalışıp yöne şu satılan maşini öz nomeri bilen beylek adam yine minip yoda şonu. Eden ettilik olpiyatı şu idaradalı. Beden selerkesi kilometrine yetmiyor. Lişni sürmesen balon al. Balon yok. Adamlar balon alıp sürpüyor özüne. Neme kilometre geç gitmesin diye pitovkada kilometre yazılıyor. Aydalan kilometre, berilen kilometreden lişni sürsen onun pulunu toyla diyorlar. Sonucuna şoförler demesin daçık koyup öçürüyorlar nemelerini. Hoş geldin Nurişka. Assalamu alaikum. Hormatly vatandaşlar, hormatly ileşler. Bir näçe günden sonra yine geldim, yaramadım birazcık. Allah'a şükür şu gowy. Angina oğlum kızdırdım. Şu günlerin içinde de adamlar hem ekim can edip giden adamlar problemalar, dağıtları. Bundan başka da hedir can edecek Türkmenistan'a bir yaşlılar can etmeli. Oğlum aytacak dağıtları var. Sağ olun, amin. Yankıyını dinlediniz mi vatandaşlar? Cuma'ya şahatlık diyer. Men ona can ettim dün. Birazcık gürleş başladım. Men ona düşünecek oğlum. Men diyecek oğlum ki davay efirleş oturmalı, çıkarıp oturmayın. Sen şu adamı işe al. Men şu efire daha da çıkarmayacak oğlum. Men dedim şu adamı işe allaydım. Pul alıp şondan ya garamaya adam o pulları kazanmak ansat değil. 40 milyon bir veriptir. Sonra 2000 manattan iki sapar yine 20 milyonla. Düşünecektim olayın koyup ya trubkanı. Ay menim onu özümden gördüydüm akşam men çıkaran yani. Bu adamın ediyani bir kanunçuluk, devletin emliyini sattıyalar berdi. Ondan sonra içine her kile makinası ediyorlar. Daha şu avtoyol, eğer mesela idaran ama adına deyin. Avtobüslerle atılan idarası. Neydi şul? Tak, neydi de şul? İdaran adı Avtoloğlar Önümçülük Birleşigi olup gidiyor. Avtoloğlar Önümçülük Birleşigi daha şu tarafta vatandaşlar. Bu Cuma'ya şahatlık öňem sud edilip görýän Nurişka sistemada diňe sud edilen adamlar işläp atýar. Näme ol 3 arka zat? Indi näme sud edilen adamlar işe takýarlarmy? Ne vatandaşlar? Hacı Taganowym öň stasiýa bilen basylyp çykan adam. Şonum getirip idaraň başyna getirýärler. Yankam sud edilen adam idaraň içinde görýäňde vatandaşlar. Bu adamlar var, oturup gelen adamlar, sud edilen adamlar, bular pinine de däl. Gitjek bolan türmäge giderni. Uje türmäni görüp gelen soň, näme türmede de Baworski hatada ýaşaýarlar. Pul berýär, normal günüň görýärler. Aýda. Öýrenşin bular. Şoň üçin hem adamlaryň kellesini depesinde şänek döwýärler. Garamaýan adam ol 2 manada bir aýlap näil azapçylyk bilen, kynçylyk bilen gazanýar. Bu haramzadalar şol ýalak edýärler. Ýani gördüňizmi vatandaşlar, Türkmenistanda kadr yetmeşçiligi var. Ve suutnama size. Döwlet idarasyna sud edilen adamlar işleýär. Yani sud edilme işleyen adam problema değil, işlemeli yönü haramçılık edip polisiyadan, haramçılık edip işten ayrılan adamı näme sen getirip döwletin başka bir edarasına getirsen näme olanlarda haramçılık etmek etdiňmi? Doğrudan Nurişka. Şu arada bir pikirini aýtsana. Va. Talip bulun 3 arkasını barlap alan adamlarının gördükleyin o emmesi uğru, kezzap, cümrü o 3 arkasını 7 arkasını soran olup iyiden olup alıp o türmeye girmediğim bir idili ivalı neme yok bulurdu. Gördükleyin. Yani ministerler 3 arkasını barlap getirilen okmuş olur. Emmesi uğru, kezzap, öyünden, pesinden 5 milyon, 10 milyon dolar çıkmasa da bilmediğim her bir ministerin diyen ödüm var. Ava. Nu. Yani ana 3 arkası barlap.
getirilen adamlar olur. Ondan daşary. Maňa bir gelneje çykdy bugün Türkiýede öýdi. Jaňa diýene şo gelnejeň ogluny türme basypdylar bir güne. Özüm toğu tutup urup pakazany alypdyrlar. Görýärmi Nuri? Toğu tutup urup diye boyun alırdılar diye. Häzir jaňa etýän o gelneje. Aýdy. Olay da. Entek ayağa almasaňyz kimi alıp basarlar bu haramlar. Haramzadalar bulara sebebi var. Kanun yok yurtda da onçum. Hara çynaryňa mejesi aýryldy. Sebäp bolanlar näme işläp ber? Polisiýaň işgärleri. Aýdy otyna bular gatyp bu çygymdan geçdiler. Entek wara beter günler garaşýar biz ayağa almasak vatandaşlar. Apa salam aleykum, ýaxşymysyz apa? Şükür yaxşı. Apa, men TikTok'ta primo efirde isteseňiz burada yani konuşabilirsiniz yani benim olady deyin telefonda golaylaşdyran mikrofonu şo taýda aýdyn yani hemme ýanky aýdyn zatlaryňyzy maňa. Taýýar mısınız apa? Az ben tamamlamazyny soň kılacağım. Tamam. Onda bir oda gireýinden meni yüzüm görünmez ya. Yok apa, yok yüzünüz gerekmiydi apa. Siz arkaýyna aýdy berin. Nima aýtjak bolsaňyz? Ben gidip gitsem okuman onda azman taýýar birazman gidemezsem durazman hasta bakamam da bu hastanın yüzünden gelir. Hoş apa, hoş. Onda siz özüňiz telefon ediňler maňa, ýaxşymy? Ana biraz durman azman sana bir hak bokady görgezemen, tamam? Hoş apa, hoş. Birazman başını bir dinlerim, tamam? Burada geçeceğim. Biraz okuma. Azman burada gireyim. Sessiz kıyamete doğru ben oturayım ses. Başımda benim bu videonu çekmemin sebebi hormatly prezidentimiz Hacı Serdarımız size hayiş edip yüzlenýärin. Benim o kasap olamıyor. Seni saklamayın. Ses kaydım uza değil mi? Ses alın. Apa sizler konuşun, siz primo efirde şu vakt sizi hemme kim dinleyedi. Şu vakt dinleyip otur emmesi. Siz arkaýyna aýdy verin. Näme bolup geçen bolsa aýdyp berin başyndan okasaňyz okan, islemeseňiz okumaň. Yani rahat heýcanlanmadan. Tamam, onda kara okuman onda. Mesela senin WhatsApp'tan açık kalsın mı? Aydınlar apa, problema yok yani. Burada da aýtsaňyz bolady yani. Onda da heýcanlanma. Onda kara başladım azı. Biz eşde opmasın apa, eşde opmasın. Arkaýyna aýdyňlar. Tamam. Benim bu videonu çekmemin sebebi hormatly prezidentimiz Hacı Serdarımız size hayiş edip yüzlenýärin. Benim size bu hayışnama bilen yüz tutmağıma maşgalamın başına düşen çıkınsız yağday sebep oldu. Liba Felayat gaziyetinin cinayet işleri boyunca gaziyet koleksiyasının 2024. yılın 17. dekabrındaki hükmü bilen menin oğlum Kerimov Ruslan Kerimoviç Türkmenistan'ın cinayet kodeksinin 134. 132. maddelerinin 3 bölegi bilen günahlı bilinip 19 yıl azatlıktan mahrum edildi. Oğlum sada bolallığı üçün bozuk, ahlaksız maşgalanın kıyızına düşer. 2023. yılın 15. Oktyabry'nda Mehmet Kuliyeva Yıldız Han'a evlenýär. Oğlumun ayalının niyeti bozuk çıktı. Bizim dinimize, desturumuza doğru gelmedik. Ağır cinayeti etmeklikte oğluma töhmet edip tutsağa aldılar. Oğlumun bir günah yerinden ağır
cinayatta ayıplanmağı bize katı ağır değdi. Şu cinayet işi boyunca Yıldız Hanım kişi 2014 yılda doğulan kız Doğan'ı Gülhan Mehmet Kulivan'ı benim oğlum zorladı deyip yalan töhmetler atıp cinayet cevapkerçiliğine çektiler. Oğluma Farab Şehir Polisiye bölümçesinin işgərləri tarafından zorluk ulanıp etmedik cinayetini boynuna almaya mecbur ettiler. Yine onun polisiye işgərlərinin zorluk bilen boynuna koyandıklarını, bu cinayet işini etmediğini Farab Şehir Prokuratura suçüsü Musaif Aşırgeldi'ye aydiya. Oğlumu da kaziyet boyunca kanunun beşbidini koruyan advokatı bilen düşüştürmeyarlar. Oğlum suçu Aşırgeldi Musaif'ten Gülhan'ı tezeden Lukmançılık barlığından geçirmeklerini ya da poligraf bilirmenler selcermesine salmaklıklarını soraya. Musaif olsa kaziyetten sorayan bizden del deyip karşılık görkezyer. Oğlum kaziyet bolanda kaziyetten hem hayiş edip adaletlikler çıkarmaklıklarını çıkarmaklıkları için poligraf bilirmenler selcermesini soraya. Yöne kaziyetsem buna razı olmaya. Eğer de şu cinayet işinde hakikat yüze çıkan olsaydı, polisiye işgərləri, prokuratura suçüsü cezalanmalı olardı. Şu sebeple hakikatin adalet tapmağına yol vermediler. Prokuratura suçüsü Musaif oğluma kanun bizim elimizde. Bizim diyenimiz bolar deyip doğrudan da kanunun elinde birini subut etti. Kızım cigisinin günahsizliğini subut etmek maksadı bilen baş prokuraturaya halk maslahatının divanına yüz tutup vardı. Ama peydası olmadı. Hürmetli prezidentimiz size yazan hayışnamaları size kavuşmadı. Ondan sonra çare takmadan şu videonu çekmeye mecbur oldum. Hürmetli prezidentimiz, Hacı Serdarımız bir güne adamların töhmet belasına uçramağına, bir güne yere tutsağa alınmaklıklarına yol vermezliğimizi ulu hayiş edip sorayarım. Hürmetli prezidentimiz, Hacı Serdarımız, var umudumuz, inancımız, ilke Allah'dan, ondan sonra sizsiniz. Sizden, hürmetli prezidentim, sizden hayiş edip yalvarıp sorayarım. Yurdumuzdaki adaletliliği kazanıp verin. Yurdumuzdaki adaletliliği kazanıp verin. Gel. Apa. Polis efendim. Aynen. Tamam apa. Şimdi sizden bir sorum var. Bu haramzadalar sizden pul sorattı, doğru mu? İş yapacak diye pul sorattı. Soradı. Ben onu hazır kızıma az bu 6 list yazı verdi. Yine
Bu bile benim videom sonlanmadı. Arkasını yine yazacaklar. Onlara ben telefon edip sorma yine. Hoş apa indi aydınlar neçe pul soradılar sizden bu iş yapmak için? Benden kança pul soradılar. Ben de Settar degen çobanı telefon edip buraya gelip adamımdan, oğlumun atasından $8.000, $7.000 sordular. İş yapmak Sonra için. adama o iş yapmak için 5. umumunu içeri aladılar. 6. 4. umumu içeri aladılar. Şimdi ben toşnuyum. Ben burada mahanime haber verse şunu bilemem. Sonra adamı telefon ederdi. Para dedi oğlumuzu kurtarmak için. $7.000 soradı dedi. Sonra adama $6.000'a getleştim ben. Şimdi günümüz var ya çıkarma etmedik işi için dedim. $6.000 bilen dedim. Ben dedim böyle dedim. Pulu yerden alınman kerim dedim. 4.000'imiz vardı. Sonra dedim 6.000'a gepleştim dedim. Ben yine $2.000 karz alamam dedim. Sonra şundak desem $6.000 bulmadı dedi. $6.000 yetmedi dedi. 7.000 sonra oturuptalar dedim. $1.000, o şimdi $3.000 tapı bilmedim. Beçen var ya bir haftada da Abdüşşükür oturdular. Özüne bir haftada Abdüşşükür oturdular. Sonra ben yapımın kimi kılsın oğlum? 19 yıl az yılamaz ha. Ben yapımın kimi kılsın? Nuri sorun baro. Sonra Nuri. Ha? Ya Nuri ağaydı. Nuri soray. Yo deme tuhmet esasında değil mi öyle? Gıydı zorlaptır deyip baktılar değil mi? Gıydı zorlaptır deyip med ekspert analizat alınıptır mı ka? Med ekspertler ertediler bunu. Ekspertde 16'sında uydan dediler, 18'inde eksperte ertediler. Eğer çok zorlanan olsa hastahanede doktorda yatıp vraçlar onu nemeli almadı. 10 yaşındaki kızı 30 yaşındaki adam etse o kız yarım da 30 yaşındaki adamı. Size bir düşünün. 10 yaşındaki kız. Ben şu kızın suratını uzadım sizlere. Ben oğlumu bastırandan sonra şöyle surat paylaştı. Uzadayım mı suratını? Uzadım apa uzadım. Uzadım ben onun gazı geldi telefonumda. Surata ukası toyda surata düşürüyor gelinim elindeki aktığım dev kız ülkesi var. Ego şoktum ben surat uzadım aynı paylaşmak hukuksuz deyip bana başıma bir gelmesinde korkudan ben paylaşabilemiyorum. Bunda mesela razı WhatsApp'tan uzadım. Hoş mu? Hoşum bu iş var kozralsa var yaman köp adam giderdi. Son bunun bir sayda da halası var. Goradil'de bir kanun liselerin hatını yazı verdi. Müselere işledi. Türkiye'de o müselere işlep, şimdi müselere kilitli şuradan basmaga, girlikette basmaga adam tap verirken bula. Ele benim oğluma mali kararlığa ne şöyle. Benim de anlatana kulak koymadı, gitti özü taktı. Indi olsa türmede oturuptu. Kakarım geledi, oğluma kızamam. Yine ele ki ben. Bize dinlemedi oğlum. Bize özümüz görüp bilip atanasına. Expert neme diye ekspertize neme diye ekspertte uygun gelmedi dediler. Uygun gelmedi. Var ekspert kavazlarda advokatımız var, şahitlerimiz var. Bunların ağzına kararladı. Dakmin dalı kır. Benim kızım Aşkova'da prokuratura gidiyordu. Ama alt kakası tazalıkta ilk Adalet Bakanlığı var ya. Şöyle gidiyordu 40 günde çoğal geldi dalı onun çoğal gelmedi ona karasılam oturttular. Hazır yine bir advokat tuttular. Hazır yine yazdılar. Al şu prezidentimize şu hatlar yeteniyor. Türmenin başlığı var Abdüşşükür'ün başlığı. Şöyle ağzasına kol çekiverdi. Şu urulup boyuna koyuladı ki. Şöyle karalmadı. Şuna oğlum türmede oturan yerinde varsa yazmaklardı. Ona yan karamadılar. Yo hadir. Vatandaşlar Türkmenistan'ın konstitusiyasında fiziki güç ulanıp, zor ulanıp bir adama sen hiç açan boyun alıryan pakazanyan kanun esasında hiç kili gücü yoktur vatandaşlar. Türkmenistan'ı menem ön bir neçeyde aytdım şu vaktim apamızdan aydı otur. Göreyim vatandaşlar. Bir oğlanı ömrünü 19 yıllap türmeye diktiler yani. Bir oğlanın ömrünü kül ettiler. Bir anneni urup. Haydi verin apa. O sülçünmeleri var diyen pirliyim. Yine atlarını hem yadından çıktım. Biri Şokrat Braur'un adı. Şu atlarını bilemem. Şokrat da Braur.
Azat'ta bir avur. Kemalettin'de bir avur. Apa. Son yine. Kayırın avurları onlar. Kayırın Farap'ın kimi? Faraf şekerçesinin avurları. Faraf şekerçesinin avurları. Aydın apa. Atların tezden aydınlar. Şokrat avur. Azat. Şokrat. Kemal. Başlığı avurların başlığı Kemal. Üçüsü toka tutan Azat. Toka tutan Azat. Azat nirenin işleri? Toka tutan Azat. Azat avur. Şu sütçülerin işleri. Şoya Farap şekerçesinde. Farap'ta avur göreyen vatandaşlar toka tutuyorlar. Toka tutan. Toka tutup da sonunda özünden getirip kol çektirediler. Çeken yok. Olmasa ben bilemem. İlk kaç süre. Teredin vatandaşlar. Bir mut ayarlayın. Teredin vatandaşlar. Murat Düşemfi biri bilen uruştuy huliganstv etti dip 4 yıl basan hükümetin işgari Azat dip avur toğu tutup bilye. Toğu. Türkmenistan'ın haydi kanununda var o, haydi maddasında var. Toğu tutmalı eğer boyundan alınmasa deyip nirde var o. Size neyme kanun, hukuk artık maçlık beriyem şu zatlar kanunun üstüne çıkmağa. Kanun size ruhsat beriyem size vazifenizden hıyanatçılıkla peydalanıp kanundan çıkmağa ve size cenayet cevapkarşılığına çekilmezliğe artık maçlık beriliyem. Siz başka bir yönü koyu vatandaş uruştu deyip 4 yıl türmeye basıp biliyeniz, yönü siz onunla meterdatlar edip toğu tutup adamları öldürüp biliyeniz, ecir çektirip biliyeniz. Yine görün vatandaşlar, öldür kanun koruyucu organlar, öldür kanun podonlarını bulur, hasap sorayan yok. Buradan hasap soracak arkadağım yok, arkadağlarım yok halkın. Halkın arkadağı yok vatandaşlar, halkın birekten başka arkadağımız kalmadı. Şu bireke aydıp halk olup özümüz bir güç olaymasak indi bulurdan hiç ilek peyda yok adamlar men size aytayım. Ardımızdan dinlenen ok hiç yerde. Ardın dinlenýär yok. 6.000 7.000 dolar soraýarlar. Daha 6 değil 7.000 soraýarlar. 6 ayda diýseler 6 ay etmändirler. 7.000 dolar seret görýän vatandaşlar. 2.500 dolar Marada aman da araba maşın satan adam gelip alı gidedi. Maşınlarım olmasa devlet hayrına ötüredi de. Sonra ne dedi kızım dedi 1 milyar sonra ne senin 1 milyarını karzın oladı sen kaçan üzesen bu karzı da korkudan bunlar 2.000 dolar. Yani şu Maradaki aman degeni tapsalar 2.500 doları nime kalan aydadı. Yani şu adam almalı şu adamı maşın satan adamı. Maşınımız yamalı gitti. Yartı pulu kalan yan verebilmedik onu gittim yani. Maradaki maşın satan aman adı. Familyasını bilmem toka. Gördünüz ya vatandaşlar. Bedev adı bilen barayan Türkmenistan altın asır zamanımızda kıyıtkı edip adamları biyune adamları türmeye basıyorlar. Ben ayda otuyla size vatandaşlar türmede ne yaşasan adam biyune adamlar otuyor. Şoları tezden suud edip adalatta çözüp çıkarmalı. İnşallah bir de der şunu Allah'ın izni bilen. İnşallah alacağım. İnşallah işlerimizin acısın alacağım. Yukarıda Allah, aşağıda prezidentimize güvenelim. Allah canım Hacı Serdarımız Allah canım gençler yaş olanların arkasında dursun. 10 yaşlı kızca gaz halı bu 10 yaşında bu zatları biledi. Gelecekte o kız nasıl başkalarını yapadı. Kırdık başkalarına azar veredi o. Allah canım prezidentimiz inşallah prezidentimiz inşallah hakikati çözsün, adaleti çözsün Allah canım prezidentimiz dur. Apa sizler bana video taşlap berinler yani video çekip yollan yüzlenme edip benim TikTok'ta paylaşamam pitkaları atlarına çen aydınlar avurların atlarını özüm geciktirmengler apa bugün ya da ertege taşlayınlar yaxşı mı? Tamam taşımaz merkezime yazama avurların adını yazsın. Hay. Tamam. 8-9 minuttan artık olmasın. Şu tayda hem zat aydı oturun. Yani inşallah Allah'ın izni bilen şu prezidentimize yazsın inşallah prezidentimiz yazan hatlarımızı okar der. Prezidentimize
göz görkezsinler wara. İzleyenler görer yumuşar. Hakikaten hem Türkmenistan'da paraya dışında adam var mı ki? Görürse bizim şu vakka sebepli. Doğru mu Nuri? Hakikaten. Karam bunu. Karam canım. Bakar ağzı bu 10 yaşındaki kız var Dayı bu ya. başka olsun o komendiler. 10 yaşındaki kız hani bu vakta şu zade o devletini şu var ya şu kıza sen niçin şuna tökmen attın demedi? Bunların yanını tutuklu 9 yıl basadı. Hani bir maşkalarını yakadı bunlar Allah. Bunlar bir maşkalarını kül düşüredi. Bir annelere göz yaş döktüredi Allah bunlar. Bunları yığınlamalı ya. Bu kocaları yığınlamalı ya. Şuların adresini hem yazayım mı? Kirip kalkozunda hemen şuların adresini hem kızımdan sorap alayım. Aydınlar apa suratlarını görkezin bu haramzadaları köçe çıkmaz tek etmeli bunlar var ha. Tamam az meselere suratını uzadamaz. Telefona çekip uzadamazmış. Hoş apa. Evet yaşar. Video çekinler apa. Aydınlar pitkalarını. Bugün çekebilirim ben erkek çekemezmiş. Hoş apa videonu Bugün çek. kara otmanında. Tamam onda da böyle az meselere surat uzadamazmış. Hoş apa hoş. Evet. Allah razı olsun. Allah canım işlerinizi ileri gittirsin. Dualarım sizleri bilemez. Yana yatsın namazımı kılamam. Rahmet ne yapsın. Dua edin. Amin. Edemem. Hutman edemem. Vatanınız için. Nuranlı için. Edemem. Ben onu YouTube'da çok Hoş apa. Yaxşı. Sağ olun. Evet. Sağ olun. Sağ olun apa. Sağ olun. Rahmet. Aydıver Nurişka. Aleykümselam. Yerinin adamlar. Men näçe edek ýadyňyza düşýän bolsa şu efirlerde bundan 2 ýyl öňem 3 ýyl öňem näçe edek ýürütüşi bardy, video çekdim. Efirlerde de agdadım. Adamlar diýdim, eger bir ýurtda adalat bolmasa diýdim, siz daşary ýurtlarda gazanýan puluňyzy serowny aldyrýaňyz, soň ýene nole düşýäňiz, ýene türkçe aýdýaňyz şu allaryň puluňyzy diýdim. Görüşüňiz ýaly vatandaşlar. Şu bir de ne şular ýaly problemamyz bar diýäňiz, zat diýäňiz, onuň bir de mine şular ýaly mesele bar, Türkmenistanda adalatsyzlyk bar. Gelin goşulun bize diýäsin, ay men politika goşulmaýyn diýäňiz. Näme boldy? Netijesinde ýene politika goşulmaly bolýaňyz, politika şu siziň durmuşuňyzy kesgitleýän zat. Gelliňiz ha ýene biziň aýdan zadymyza. Yani belki şu ayarlığımız şu başına da gelmedik bolsa di bir de şuna çenni gelmeýärdi, goşulmaýardy we şular ýaly araňyzda intak ýene ýüzler çaňyz bar, şular ýaly müňler çaňyz bar belki. Öz başyňyza mesele düşen wagty geljek, aýtjak, oňa çenni garada durup seretçeksiňiz. Näme? Men ýene şu wagt, şun sentyabr aýynyň 4-üne ýene bir daday deýin, boljak daday deýin size. Sentyabr aýynyň 4-üne 2025-de ýene aýdýan. Siz eger goşulmasaň siz geljekde ýene şu efir görüp sesini çıkarman oturannyň içinden, görmeýän gedip göränniň içinden başyňyza ertirkün şo zäherli ýylan çakya we siz ýene gelýäňizde adamlar bize kömege daýyn, hormatly arkadaşlarymyz bize kömege daýyn diýýäňiz. Biz şunu aýdyp gelip oturýarys. Siziň eliňizdäki gazanan puluňyzyň şu wagt baryňyz näme diýip oturýarsyňyz siýasatda goşulman eklenç bilen başagaýa dogry dämi? Eklenç bilen ay men pul gazanmak üçin geldim diýdiňiz da maňa mundan 3 ýyl efirler açamyzda, dernek açamyzda ay biz pul gazanmak üçin geldik, biz pul gazanmaly diýdiňiz dogrymy? Gazanan puluňyzy eliňizden alýar şu haramzada içinde bir giden haramzada we o hökümetiň içinde siziň puluňyz alýar şol diýende dinlemediňiz gerek, dinlemediňiz. Ana şular ýazatlar her biriňiziň başyňyza gelip dur. Häzir meniň bir köjek başga da bir sanak videolarym bar. Ýene bir kerek jaňa çekýärmiz bar. Olaram şonu ýaly. Adamlar 50 gepden belli gep men size bir daha aýdaýyn. Gelin goýulyň şu işlemek, eklenç etmek meselelerini gara. Bar işimizi şu watan edeliň. Bar işimizi şu adalat edeliň. Watanymyzda adalaty dikeldeliň adamlar. Men başga da islämok. Men hiçiňizden pulum soramok. O pul bizem şu zatlar pul şunu edemok. Wedi pede gerek gel. Nesi westin wedi pede kime alyan olsa, eýerýän olsa. Gelin öňe adalat bolsun ýurtda diýär. Şu biziň etýän zadymyzy näme üçin hökümet edenok özi? Näme üçin özi hökümet? Näme üçin biziň şu edip oturan işimiz ýaly işi ýürüýte biziň bir YouTube'da, TikTok'da edip otur, telewiziýa bir kanalda ýürüýte etsin şu zatlary.
hökümetin içinde haramzada şakal, oğru, kezzap, kazalarını, organ işyerlerini, avurlarını, gücüklerini çıkarıp maskara edip görüntü etsin. Näçin eden ok? Näçin telewizyon kontrol edýär? Näçin Türkmenistan'ın habar beriş serişdesi watan habarlaryna dinge oğudan gurrun bilen 45 000 dolar ýalarda ýapyp goýýarlar. Inha Türkmenistan'ın habarlary şu diýip. Awolun hakiki habarlary, inha şu watan habarlary, inha şular ýalar daýdan habary, inha ýene de bir ýaşuly bar, zaman tekten bir diýip näme çykýardy. Şu adam misal üçin. Inha watan habarlary. Assalamu alaykum. Halkym arkadaşlar, ferdarmy. Men şu mecbur ýagdaýda çykmak boldum. Ina bulan mecbur ýagdaýda çekilen videolar. Näçe şu zatlara serden oklar? Näçe serden oklar şu zatlara? Şu adamlar insan şunu diýär, diýen ýerde her türüniň başynda diýen ýerinde şu videodan soň meni TikTok goýun soň men ýasatjaklarmy ejem pahyra urup maýyp edip jeber çekip aýyrly. Menem şu videonu çekimden soň Ahal welaýatynyň organizatörleri esasen Askal Bankyň hormatlary altyr. Nure. Yine wezipeli, yine wezipeli, yine hayır dakika. Alt Recepov. Barmaçık Nureşka. Alo. Yaşuli, selamu aleyküm. Alo. Wa aleyküm selam, selamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Gowum ýagdaýlaryňyz? Burada galiba. Talip men agam, talip. Ha, talipsan gowum tatlı, gowum jan tat. Şükür agam, näle ödüňiz? Allah kuwat bersin. Wideoňyzy gördük, gynanlyk. Şol video çektiňiz, aletdiňiz, ardalar ýazdyňyz. Hiç gelek ardalarına seretmedilermi Yaşuli? Şerden o talipsan diýim. Ondan aýda benim düşmanım dünkü olar bankın başta olar satarma ýastygyna altyr etdi. Hawa. Ana şu askarlarım ornasary. Giyimsenim şu. Düşündüm abi. Ejemi emin hakymyň aýalygyny oldy. On gidýän wagtda talipsa. Aýtsaňyz agam şu wagt eferde sizi hemme kim görüp otyr, dinleýär, görýär, hemme kim zapis edýärler. Aýdyň agam şol eferde aýdyp bilmeýän zatdyňyzy videoda şu aýda aýdyp bilersiňiz. İnşallah bir ara. Ondan şu suvatları dokumentim, on bir sana dokumentte şu Murat Derdi, İlyas'ın solu Murat Derdi var. Murat Derdi o adına buyruk esasında Hakan böyle 2009-12 yılda Hakan'dan izini çıkıyor. Ondan sonra bu kuşam gözünde iki çatırın arasında 28 kudur oldu. Sonra 14 sanırını eğer çeliğine geçen büyük var. Bir bozuldu talipler. Bir şey yazım. Hatta onlar arkadan dersin bir yazımda seyretmelidir de. Bu cahanı bir olaraktan İsraf Prokuratura'da işler uğradılar. Gördüm. Onun Altrede personelinin de yattı. Yattı o bir para sonu mara çok ayarlı ondan kağıdan gelip sonra yatan yiyecek var. Hani gel grup olarak sonra uçaskova yazarlıktım ya ne var bu Suriye iline koşulamak bizim. Diyemeyeceğim, innen olarak edeceğim. Arasına ayıp kaysam Altrede. Kağılar ne düşünde seyret bir okul başlasın diyemsin. Son çeyini diyeceğiz çıkardım sonuna. Çağırlarınız bilen korku diyemi ya şöyle sizi. Şimdi çağırlarını burada izlemeyemsin. Şimdi Allah'dan korkan, dinliden korkan yok. Ama gönlüne değilse de var. Kıyısı pıstığına diye altını çekine doğru. Kıyı tarzından yer oklatlar, isimli deryalara dermen onlar. Bu deryaysa yürü. Bunu yetmezlik koyayım, kan forum çağırırlar, yetmezlik koyuyorduk diyorum. Beh. Hemen soruyorsun, ilerletin bakıyor, dinimiz, gözlü ayva, yedde var.
Dokümente geçtiyse pratikte yok adamı son pratikte böyle bekler de üstüne de devlet tazına da buraya nasıl geçip memnunum. Var yan fıddan öyle vakit altı düşmanın yediyse seni altı. Bir neçe min diye yarım milyarda yakıp oluyor. Buraya neçe min manat diýdi? Ya. Buraya 454. Buraya 4454 manat. Yani 520 milyon dolar. Öyle mi? Yarım milyar mı? Cerim, devlet bazı. 520 milyon euro kolanlarını kullan. Bu 454 manat. Seyredin ben düşündüreyim. Ya ne davadım değil mi? Şunu cihti Manası yani buradan gelmeyin arasında 10 daydan zayarlayacak oldu adıma 30 yıl. Giden fakirim Minsk 40'a giden adıma gol çekti. Ana başarıp gitti. Koluyla sayma dedi gol ya dedi. Etmedim. Son okuyor. Arası kan kaygılı aşağı bir gol ya. Kaydan arkın aşağından 200 hektar yer alırsa gol adıma. Oğlum arasın kulübelerin isim olmasın dokumen bilene. Yine var gol çektiyle yeri gol çek. Özüne denileden zaten. Onu etmedim o ara indirme kadar dedi. Bizden fakir indiremek kızarça koysan gel oğlum diyenle de gelmedi. Aydı ver Nuri. Buna 2 armiyla para kurşunu taktım. Ye bazılamın bir yer. Gitse de trenine veren olmazsa emin sizdim harkan olsun. Kaysa gel para çarşı etmişir. Kahtıda fakirin yürüyümünü ağırdı otur. Gaza var ya şu 3 güncük bandıysa yaktarını maksada son 3 gündüler. Kağılarların değilim gerek. Ya Allah derlerin ikinci yanında olanın özü vakadıydı ayarlı olanından gelen. Nasıl yarımarım dünyanın çörüğü gördüm. Çok hıyalak yazdı. Son kağılarının değilim günümürü getirmem dedi. Allah derlerin beni. Ağam bir mınçık karasın aydı ver Nuri. Seyredin vatandaşlar, bu oğlan öz cahil olman son bunun bir oğlan cihti cahil falya şu tay gelliye hemmemiz bile bir yerde yaşalın deyip gemde de olmalı. Son bu oğlanın 2021'de Covid'den aradan çıkıyor vatandaşlar. Bu şu gurlayan oğlanın cihti. Bu ölyara mun diye yemi mana 3 günü diye yem 3'ü geçeninde 3'ü gecesinde diye bir yerden moğolla getirip teneke çıkmalı deyip hani şu mirası paylaşmalı deyip doğru bilen basış bilen şow iyice diye şu oğlunun köynüklerini yırtıp yankı ayarlı onları onun yankı Arsal Bank'ın ornmasar diyen altı cepif bulur doğan karnaş vatandaşlar. Şimdi bulur şu cahayın üstüne çok olup buna eline 13 tane edaran golü peçatlı şun soğut koyulunu vardaki resminamalar bolmona karamazdan şu atlar yanlış edip ama şun cayını alıp köçe çıkaracak golyalar vatandaşlar. Mesele bu tayda cay meselesi pul meselesi yani şu cayını satıp pulunu yiyecekler. 5 ayarlığın bir tane yani Arsal Bank'ın nemesi yine bu Dünün men efirme bir ayarlığın yerinde bizim Türkmenistan'ımızda her kim öz cayına yaşap gördüydü. Neçe tane cay probleması var talip. Bana sonum yazdılar. O arkadaş şehrinde 174 adamını cay için kösödüler. Pullarını alırlar. 30.000 dolardan. Video çektim hemen Nuri. Ya sen videoda çektin şu arada. Gatulu cay meselesi var yurdumuzda. Bular gidiyorlar da yeni bolgusuz proyektleri milyarlar harçlayalar. Bizim halkı olun cay üstüne doğunu birike düşman olup aslında sersen bir doğun olup alımda. Ana bolup görün da. Alo yaşuli men size aylacak bolyamy şu wagtda. Birazdan aylar men size yine. Min adım zaman. Taliptan. Zaman. Faktik. Ne var da o
sonun bazı kuşkutları o yaman yetkilerini belli havalı, ikisini oradan milli hukukluktan belli de ister havalı. Alo. Onun telefonlar bıraklar yazdı, izin vardı, bizde de vuruluştuk da yan kollarından talihsiyle, niye abartıyla, yani sokak hattı yanımdan. Farhat dur diye diye. Allah'ım. Bravo. Bolya. Farhat da uğran bir efire problematın aydan. Mesut ayılacak. Farhat'ı da. Mesut ayılacak bolya mı? Arasın. Aha sağ ol. Dokuz minut can ettim. Ya vatandaşlar. 50-55 dolar gitti yani şottan. Canıma sağ olsun yani. Nanam. Vallahi. 50-55 dolar. Deredin vatandaşlar. Sen bir pırlajenyanı söylen aylap bilmedin ha bir pırlajenya ama paket sakıt atman. Ya can etip bolun ama. Adamlar seledin cay meselesi boyunca yeni bir maňa bir dat yazdy. Munun men size okap bereyin. Men özüm hem hayran galýan. Bolan datlara. Neme diýä? Am diýä altyn müdürlük işäriniň ýazmyrat öz gypçakly şonuň ikinji aýaly bar diýä. Gypçakly ýazmyrat. 6-njy addelin işgär bolmaly. Ajeren nip şol aýaly näçe adamdan pul çöpledi arkadaşy herden jaý alyp berjek diýip diýär. Ýöne bir adama da jaý alyp bermedi. Näçe adam arza berdiler ýöne ýazmyrat. Organ işgärler bilen dilleşip adamlar gorkuzdylar. Sen para berdiň diýip seni basýarlar diýip töhmet atýaň diýip am kömeget meniň 20.000 dollarym köýdü diýä. Özümi bir hepde arzuwda ýatyrdylar diýä. Ejem kakamy bilmeýin etrafa çağırıp sizin oğluňyz töhmet atýar diýip oğluňyzy 4 ýyl basýarlar diýip gorkuzdylar diýä. Heleýimi çağırdylar 8 saat bilmeýin etraf polisiýada sakladylar. Awuryň işgärleri Murat bilen parahat saklady. Yine awur görýän bu taýda da yine awur. Bu Türkmenistanyň awurlary bar, jenaýat atyş bölüminiň işlerleri bar, jabyň işgärleri. Şu konkretne bar, gorkoňda o hiç satdan o. Bu halkyň gargyşy bardyr, Türkün halk aýagalar. Yerler soýurlar diýip gorkoňda we Yankı wara. Apanyň 2500 dollaryna alan adam ady sapar eken. O da aman değil eken diýär. Sapar yani. Howa. Ha şo ikinji töýgülsi diýäni bar-a, Ajeren diýdi. Ha olam şol awuryň gedýän töýgülsini görkezýän de watandaşlar. Da, bir minut. Ene iPhone 15 mi 16 mi görüşüňiz ýaly telefonçu bilen. Kim on Nuri? Hada Yankı Ajeren diýip görkezýän nomeryny. Ajeren Yankı awuryň işgäri diýe. Seredin vatandaşlar. Awuryň işgäri kim? Tak kiçirek. Awuryň işgäri ýazmyrat, şoň ikinji aýaly bi, ikinjisi gedýäni bi. Bu gedýäni ikinji aýaly. Şu Murat bara Alliýa bolen bir zada başlaýdy, men duýup otyrym. Hani göreli näme diýek. Süleymanyň suratyny goýup duran marly bir Süleyman var da Dubaýa gidip işlemäne. Şoň suratyny paýlaşypdyr. Şola däl bolýar. Bilmesem. O Dubaýa gidip ýar. Süleyman Muradov diýe account. O däl ýok. Türkmenistanyň girýär. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Süleyman senmi? Gomy? Gomam. Goma moňat çoluk tary bar. Allah şükür sen näle? Gomy işler, haýlyklar, haýdaplarymyz sağman işläp barýarmy? Şükür sağ bol sen näle? Moňat da, şükür tanasy da meni sesinden tanýan ýerin geçen efirde. Tanadym Süleyman. Men bir özümne jini suat ponu men dogry maýçaklar agym da dogry maýsa men gözüm dogry seýdilinje agam bar Muhammed diýip o Dubaýa geldi menen öňörtü be Türkmenistana kak Dubaýa geldi koňsam Yankı eröt kesellen rak kesellen koronavirus döwürleri 2020-19 döwürleri koronavirus eröt agyr ýaramady getirilmedik ay arda ýazdyk eýtdik beýtdik getirilmedik. Onun karaçy geldi, öýe getirdik, hemme adam etdik, getirdik hem dan mene bir aýyk ýaşady.
Ondan o durmuştu. Onun hiç il hükümette bizni önkü İslam yerinden hiç ile pul getirmedi sol olan. Ağam pahir arad noy men ağam men sakarsa ayalkımdan men dol düşündürü vaytsak men doğru maydan. Teva men ağam yasadı. Dubai'ye gelip sol İs hakkın sonra mevçün biz hükümete yankı neme ardet kon İs hakkı yok neme yok dipon 2 yıl İslak kayıtsız Dubai'da sol olan. Men ağam arad noy ağam ol. Kim girinde de yok oldu. Rakkeşler zordan bärik. Ay hükümete çıktık genettik. Vapse dinlemediler meni. İsar etmediler bizi. Maskalamı getirdik. Ahire son levavı getirdik. Öyle de barajık yaşadı. Yani son onun hatın elinde hat varken almalı pulu summasını verdi. Şu summan alınsız gitmeka. Öyle ayıttı şu summan almalı. Zaten don vermediler de solar hiç ilek var. Hükümet vermedi. Bizim hükümete çıktık gerettik. Konsun diye ağın diye almalı pulu yok. Yani ne etmeli para. Nerede işledi ağam? Allah rahmet etsin. Ağam Dubai'de istedi Sakartsaga trap görüldü. Gençliğinden birinin iş yerini istedi ol. On kayıt kampanyadan öyle mi okmen? Ben onu bilir miyim? Yo neme? Orad yağlı. Orad yağlı. Ava orad yağlı. Sakartsaga traptan. Dubai'de iş ediyormuş o adam. Dubai'den ayrıldı. Annem Türkmenistan'dan iş etti ol. Nemeden emalya ol. Yani Türk firmalardan Ozorada da yani Gabin saattan ilkin saattan alya. Ahmet Salık'tan alya iş. Santek ni işlen alya. Turu işlen alya. Ve Muhammed Bey'den Türk Dubai'den İsallardan hem bizim yani ağam sağırdılar rahatlar işledi. Onun powerçuluk kolperi işe geldi. Bariyeli alak işledi. Üttös kuruyor. Pul uğrat ulmedi. Pul vermediler vaktinde. Onun dervet kesele yardı. Vaktinde de ağamam ayıtmadı bir de. Aydan sonra billigem biz. Sünne billigem daha kemradan billig tanem sonra getirdik edip. Onun ingulağım vayan dişle ya. Şeyde getirdik tanem ağam öye gellem. Braya satta. Ondan sonra malum kağın uğrattırdık genettik kağın almalı pulva summası va soğan pullar va hemmeden batanim yönü sondan hiç ilek barmat kayta zayn satlı oydular sonra. haram zadı. Neçe pul vermeliler? Ay summa kan ağam sevavi bir zay öyle dikeltti. Bir ne 10 soğuduk zayda gaharp zay dikeltti öyle gücünü bulundu pulunun. Bizim Türkmenistan'da şu işlerimizde teretdiyen yerli vekilimiz var. Esasen Nuri Anna'nın yerli vekili olan Murat Burgut. Türkmenistan'da. Şu algı vergi meselesini çözüyor değil mi Nuri? Sen şuna tavşırdın çözüp verdi şu işleri. Ava biz şoňa yönlendirdik wagtynda da şoňa adamlar arary. Ağam bir zat da anykdat ol 80-nji ýyl Muradow Muhammed. Ondan soň 2010-njy ýylda öýlendi. Onu çağa bolmady. Men radno öýle ağam çağa bolmady neresi gaýtdy. Dogry maýsam ağam töýür radno ağam. Ondan soň men birlik meselesinde aýdyn. Men özüm de mesele. Özümne ikinji durmuşum menem. Aliment tatillerden bilýän öýdüň o ýagdaýlaryny birazgam mazawr hojolugy yok man hojolugyň satyn almalýan zat ýok. Dra ejem da kaka masterçak diýip ötürler hökümet. Oňa näme diýjek? Men wasyndara basjak bolsa kaka. Dün kun men saňa talewa men wassaňa men saňa ýadan atlan uğratjak men saňa nezip bolsalar. Näme üçin bastyrjak diýerler? Näme sebäpden? Vaktinde geçen okso alimenti vaktinde ne bileyim. Yok aliment için ecen kakana bastırıp bilmeye senin onlar etme panik etme relax take it easy bro. Demini birazcık giyinden al. Hiç adam olmaya senin ecen kakana aliment için adam öldürýänler basan oklar o Türkmenistan'da aliment için basanlar etýär. Alimentin hukuky taýdan eje bilen ene bilen ata
Dahili yerem vakit ile dahili. Men öd adında qoğdat kellem isletindanym yerimi ayal doğanıma verdim yerimi öz yerimdäki men özüm körpeda ayal doğanıma verdim meni men öd hiç ile hükümeti men hiç ile bergeladım ýokny. Bir sol alimendim aliment berjek men Hudaýa şükür berenem sagam çynolyn ýöne prosto bir hükümet ol aňyrdaky zalweden ol hükümet zalwetde sen yerin aljak näme etsek da kakan wassarjak näme meni orkojak bolup näme diýerlerim ýa seýlem näme şu näme diýerler onu Yani aliment bermeliler yani aliment diýende çağan pullar oňarda özüň bar etmeliler. yo ağam wa seredinde ýeke jawratda 2 gün bäşunda geçýärler ha bir alybery barada hükümete 2 gün bäşinde geçýärler ol aliment almaly adam talap eden nokta o hükümet talap etdiler menden. Men aliment almaly adam bilen habarlaşdym bolýar Süleyman diýär. Menem ýagdaýym düşünür ýani düşünýärak şuna ýagdaýym madyr. Her wadaly bilýän, bir wadaly bilýän bizinki seýle diýip bolýar diýip. Agardaklar issa nabarot bar ha. O Süleyman. Ýene şol agam ýogulan agam men agam lewap men seret dol gurrun etberen şo lewapa geldi karantina alınyan lewap bilen wagtynda karantina onnaşyn. Dogry maýdan iň soňsynda şol 2 günlük karantina allar şonu. Aparat etdiler. Ýöne bilen ýasa bolmak diýdiler turpmy bäri ýakaytdy getirdik genetdik. Ýöre bilen okýtdyr agam o atlar. Bolmasa mosny daýaw adam daýaw bolan horoz kol geldi. Bir ay ýaşatda gelendenem. Olun soňam ýasap görka diýdi şol sünýarak summan men almalylar. Öýdäkiler ejeme kakamy hemmesinde maýtdy. Men şo summan almaly. Şeýle aýdyň da atdyp bolun. Solar so elten oralýan firma solara wapşe seretmendir mekane. Wapşe seretmendir. Hiç ile kada seretmendir. Öz gapdannak ýollaşlary gaýta därderman berip seretdirip biz özümiz halka çykyp hökümete çykyp daim pahir ýol sasyndan sakasasyndan soňa ýazdyryp berip nädi bar diýem näme soňa ýazdyryp hökümete da çykyp şeýdik getirdip olam koronavirusyň ölün ýapyk döwürleri goslar getirdip özümi alyp kabul edip alyp gelip şeýdip näme daýyň soňunda bilýärmi suat. Soňja ýatdy bir de azaplar ýatdy. Iň gerk ejem kösen daşlaýdy. Ejem kakam da kösenli. Dostum seret biz wara men biziň näme gaharmyz gelýär bilýärmi? Biz aýjatsa dostum şu eliňizde pul bolup siziň sehel baýlygyňyz wagtda şonu aljak bolup görün. Äjitmäjitler wa ýurdunda. Şoň üçin siziň daşarutda gazanýan gazanjyňyz geljekde risk aslynda şol puluňyzam, baýlygyňyzam, emläňizem eger ýurtda adalet bolmasa diýemizde hiç kim biziň ýanymyza gelmedi. Hatda men İstanbulda derne açyp şu zatlaryň geljegini görüp adamlar bilen jewitleşjek bolup her kim ay ýoklay bir de pul gazanmak üçin geldik diýip pul gazanmaga dowam etdiler. Ve soňundan mara inden pullaryny alyp otyrlar. Näme üçin gelen oklar, goşulan oklar adamlar bize näme biz özümiz üçin isleýäsmi şunu serit hem gelip aýdyp otyrsyň ýanky aýalla ona aýdyp otyr. Ýene bir giden adam video çekip otyr. Başga aşakdan ýazyp bir de habara uğrudy oturan haýsy ýani horoz hem ýerde deňe ýör bu Balkanda da şeýle, Marda da şeýle, Lewapda da şeýle, Daşowda da Aşgabatda da hemme ýerde de deňe ödem ötýär. Hemme problema. Ýeke jawrat berdik menne bolan. Aşgabat isleýärdi da gabyn satda, tekawalaryň aptanda gabyn sat turly. Kim Luboy bilýän oda bilýändir, men tanaýandylar hemmedem. Aftakran türk gördüm, ýanky başyny kran sürdüm, Mustropor şkolymyň soňuna da on karoç dokument tawsurdym bolun, dokument tawsurmamy Aşgabat üçin aýratyn propiska döretmeli bolup, nämet bolan bir hepde onuň garasmaly. Aşgabatda dokument tawsurdymdan propiska ýanky geçmek üçin, dokument gelmek üçin garasmaly bolun. Men isläp görkam şeýdip ýolla polisler tutdy. Menem aýtdym şunda gamy şada dokument tawsurdym polny isläp gör nedip bir hepden çykaryp aporna tallardanym apornda men soňa näçe 50 manat tölegini berdim. Ýene 2 günden soň ýene 50 manat
Men pikir edýän adam Aşgabat üçin propiska öz welaýatyň öz welaýatyň öz gören adam öz welaýatyň üçin başga welaýat üçin gelýän propiska näme gerek şu zat. Ýurtny men Dubayda gelip bonan ýurt atna menden propiska soraýan ýok hiç gelek bar öz bolmasa da kaçak getdirmen. Bolya Süleyman bir jamet garaş. Nuri Teret Murat Şemfin öýünde milli hopylyň işgäleri bardy bilýänmi? Bilýän. Vatandaşlar söylediňe. Kapıdan Fatma. Aleyküm durdu. Kameran yapýarlar, kapy yapýarlar oturady. Haram oldu. O bulara kameradan gorkýarlar. Ne şakladı milli? Ne şakladı? Tanrı gitsin. Sen ağrı gel ağzına görecek. Aç şimdi aç. Aç. Açın hadi. Alma. Git ağrı. Kameradan korkuşdan söyledim. Uğurlar kameradan korkya uğurlar. Senin doğan çıkayım değilim seni. İstem kim? Sen mi? Haram zaten. Sen mi doğan çıkar? Ne mi doğan çıkayım değilim sen? Haram zaten. Görüyorsunuz değil mi vatandaşlar? Ne dedin sen? Haram it var ha. İtofen var ha. Kançı it oturun. Evet ya. Vatandaşlar bular görüyorsunuz ama pişik yala bular o. Kameradan korkuyor vatandaşlar. Birce kameradan telefondan korkuşunu gördünüz mü? Siz bulardan korkup gördünüz. Bular bir telefondan korkuyorlar o. Men şu Alvile Mokta altına Gullala Pavelter şu tayda Alişer Sahatov neme. Yazsana yani zapros uğrattın mı ya? Burada zapros nerede? Yok aminle. Yok zapros iyi aşağıdan yazdı onu atak yaz yine gelince bir mut ha. Hoş geldin. Selamünaleyküm ben üzere. Aleykümselam. Aleykümselam. Böyle gelip alimentin gürüngüne dediler. Men juvoy adam tap bilem yok. Juvoy adam tapsam alimentin yemmen tölümen şu adamın. Berse $20 aliment beredi çağası üçün ben yarım gepine geldim onun. Prosto bana abidin düşerdi. 442 adam oturan. Gelin Türkiye devletinden soralı dotman. Şular şörde dotman. 10 tas etse de düşünü. Geleslerden de böyle aliment. Maşın kımmat. Başka zadın derdine düşüyor yürepsiler. 42 gün bol düşün. 42 gün. Ben yalvarmadık eşim kalmadı. Ben şu adam şurada vakti sorak verecektim. Gel şu zade et ben senin alimentin özünü tölümen diyecektim. Burası bana abidin düşedi. Yaman ama abidin düşedi. Alişir yayın açan vakti. Ay siz bizim sesimiz. Golda yaz. İndi geldiniz Erdan'ı. İyi misin boldunuz er? 42 günde adamlar yadınızdan çıktı silerin. Ben bu iki aktivistem gitse hemmesi yadınızdan çıkadı. Hemmeye önkitek otura diyene imsin. Ha iş böyle gelip buna kızatlar aytmanlar. Gelin bana destek verin dotman destek. Twitter'da bile destek vermişler. Ben 42 günden beri şu anda paylaşım edemem. Her gün paylaşım edemem. Ben adalet istotman dotman. Ben başka zat isteyem yok. Bir derdim benim aliment olsun. Ne istemem kailliye. Sesini istemem. Niye dedin bilsemem. Bu vatandaşlar bu dertler belalar oturmuyor. Bu belalar var ha Allah tarafından hem de Allah'dan karşı oturma o. Yani Allah Teala bize hediye edip Allah Teala zulmeden o Kur'an'a aytıyor. Tahkik Allah zulmeden değerler diyor. Bunu ediyen adamlar
Siz ýalak, biz ýalak adamlar ýöne yüreklerine adamçylyk, vicdanlyk, İslam, Müslümançylyk diýilen zat ýok. Olar ýöne Müslüman diýerler, ýöne Müslümançylygyň meharpam ýok şollarda. Allah Taalanyň gadagan hemme zadyny karşı edip oturlar. Yani Allah Taala zulmetme diýer, hakime diýer, köseme diýer. Bular adamy öldürýärler, adam urýarlar, töhmede atyp türmäde basýarlar. Men size näçe wagtdan beri çykyş edip gelip oturýan. Näçe sanyk işgärler işden aýryldy, jenayet iş eden işgärleri. Bu işler dowam etýär vatandaşlar. Narkodel barada aýtdym. Ana näme düşül Balkan Naky Nevitkalyň başlygy olam zulmetýär. Ene daşy uzaky bun odadyň başlygy. Avto yollarmy näme şol? Karoç avtobuslar. Ona mana sud edilen bu sistemada görüp otursaňyz vatandaşlar. Sud edilen öňkü jenayetçiliği işe getirýärler. Adamlar ýürüýte zulmesinler dik getirýärler. Başga variant ýok. Sistemada adam ýok işlemene. Halal işlemene adam yok. Yani yok adam yok. Bolun için bular önkülerini getirip atıyorlar. Önkülerin size zulüm ettiler vatandaşım. Polise de şeyle, prokuratura da şeyle. Ben burada açak bulamam da. Bana Müge Anlı'ya demenler. Atıver'deki ular ben iletişime geçtim. Beni blok ettiler. Telefonlarımı blok etti. Müge Anlı. Esra Erol dedi, yine bir zat dedi. Hemmesi blok etti. Advokatla gepleştiler. Politika bolansın hiç kim giren yok. Esselamualeyküm. Arzalarım hem işleme hem koyulmadı. 42 günden beri yapıp oturuptular. Ben arza berotma, advokat beroturan yapıp oturuptular. Bana böyle aytmanlar. Müge Anlı de başka zat de. Massowy protest, massowy video çekmeli adamlar. Massowy biz bolmaly. Biz näme üçin Müge Anly'a ýalvarmaly? Ya ýene birine ýalvarmaly. Näme üçin biz video çekmeliler? Näme üçin men baýdak basamda 50 adam açanny video çekip bilen ýagdaýy getirdiler aşony ýaly. Getirin sizem. Men aň üçin hiç ýylneme bolmady. Men hökümete garşy Alişer Abdullah nirde diýip video çekseňiz bolmaýarmy adamlar? Bolanokmy şeýse? Näme üçin edem zok şonu? Edem zok. Ya gorkýar, jan tiýiji şeýlemi? Onu gorkmaga dowam edin. Sizin gorkuýuňyz olaň iýmiti. Olaň iýmiti sizin gorkuýuňyz. Sizin gorkuýuňyzdan olar pul gazanýar. Sizin gorkuýuňyzdan olaň çarklar aýlan. Sizin gorkuýuňyz ýap bolýar şatlara. Gorkmaga dowam edibereliň onu. Niktapar ilk kefirde de ýene bir gelenejäni diňler. Soň kefirde ýene bir erkek adamy diňlersiňiz. Soň ýene birini diňlersiňiz. Diňläp oturarsynız. Bir gün şeýle diňläp oturanyň özleri. Bir gün şolon kyçykanda men başyma gelir öýtmändim, buny men çykdym diýersiňiz. Size de gelir, sizden bolupman, hemmäňe de gelir, hemmäňe. Ýeke kalan başı derde girende ýanyna duran yok dämi? Size de gelir. Men size aýdaýyn. Gelir. Hiç pikir etmem. Bu yol biz göre gelýär. Ey vatandaşlar, siz wara. Men wara hayran galýan size. Dogan dostlaryňyz, ýarlaryňyz, tanış bilişlerini türmede otyr. Yani dayda geldi apamız. Onu kudir verdiler diye. Eğer de görýän vatandaşlar 6.000-7.000 dolar pul verse de şu wagt ogry ýanmady. Diýmek şol oglan jenayet iş etmedi vatandaşlar. Iznasyolda eden bolsa da wara. Eğer de şu hakykatdan eden bolsa da şol oglan wara pul diýmediler nuri, dogrymy? 100% sebäbi var iznasyol ýa-da biriň jenayet işin üstün yapsaň wara, soň ol barıp arz etse wara polisiýada da. Dater we çäre görýärler, ýani organa da bar. Bular özleri gurnadylar şu zatlary. Ay bilemokda. Yani Assalamualaikum. Aleykümselam. Olmaýar. Çağırış, yaman vacip çağırıştır şoň üçin. Şoňa wara goşulmasaňyz da gelmeseňiz soň özüňizden görüň adamlar. Soň oturup ağlamaň, nalamaň, ay meni bir awuryň işgär şeýtdi, bir prokurorlaryň işgär beýtdi, ay bir organ işgär şeýtdi diýip soň ağlamaň wara. Men size aýdaýyn, başyňyza gelýär şondan soňlay. Eger şunu etmejek bolsaňyz. Görüň o vatandaşlar, dünýäň Endonezya ayaga aldy. Dünýäň Endonezya halky ayaga aldy. Parlament meclisiniň zalyn ýakdylar o halk bolup. Özleriniň
deputatlarına büyük aylıklar yazdılar özleri. Görün haberlerde bara TikTok'larda gavat gelensiniz da. Özlerinin aylıklarını beýgeltdiler dänimjik. Halkyň aradasyny etmediler bolun. Halkama alagadan şu bide yok bolsa size de yok şu durmuş diýdi göni. Bide yok bolsa size de yok şu durmuş diýdi göni halk. Biz näme üçin diýip bilemdok? Ha? Gözüňizde meni görüp otursunuz her efirde. Yine seret bir adam bara. Gelip diýerler-de aýyny Türkde hemmeş arendada ýaşap ýör, Türkmenistan'da her kim jaýynda ýaşap ýördi. Ine şu adyň özünde ýanky mesele zamanny ýanky ýaşawlunyň meselesi, jaý meselesi. Onun başka arkadaş şäherinde 174 adamyň meselesi, jaý meselesi. Bulam jaý mesele inha. Prezidentim hormatlar. Bulam jaý mesele. Sizden konak sorap, şol wideony goýmana mejbur boldum. Men 80 çağın dünya inlerim ve sizden hormatlayan adına münasip bolan ene Remezan ve Şargiye vagifonu. Sizin eneni ve çağını korumak maksadı bilen edýän alladylığınız üçün olaryň ýaşaýyş durmuş şertini oglanlarmak ve täze ýaşaýyş jaýlary gurup sowgat berýändiňiz üçün köp sag bolsunlar aýdýarym. Ahryman prezidentim, ýöne maňa 8 sany etkinjek ýaşaýyş etmedik çağlarym şol mümkinçilikden peýdalanyp bilmeýäris. Bizim maşgalymyzda bir adam emişliýe, bizim öňkü ýaşaýan jaýymyzyň 7 çağın bar wagty Aşgabat şäher häkimlik tarapyndan 2 otagly dogly bakasyna tölegli jaý berildi. 8-nji çağın bolan 8-nji martda ene mährin nişanymy alanymda häkimlige aýtdym, jaýyň tölegini töläp bilemzok ýarosy çağım bar we tölegini aýryp bermegini ýa-da şol ýaşaýan jaň elimizden alyp 8 çağly enelere hormatly prezidentimiziň berýän sowgat ýaşaýyş jaýyňdan bermeňizi sizden haýyş edýän diýip aýtdym. Ýöne hiç kim häkimlik tarapyndan kömek etmediler. Tölegi tölemeli bolýan sowgat jaýyn berilen ok adyna jaý bar diýilip, menim tölegi töläp bilmän jaý satyp hökümete tölegi töläp özüm 8 çağım bilen jaýsyz galdym. Hormatly Mähriban prezident. Ana jaýsyz galdym ýene diýär. Ana 8 çağaly ene jaýsyz galdy şu wagt. Ene hani 8 çağaly berilýän jaýlar siziň pakazu ha onuňyz. Şohun üçin bir 3 ýaşdan hojalygy berýäňiz. Onuň kim bile kimiň tanşy, kimiň götü çaty. Ondan soň bolan ýene halk köçüdi. Yani düýnüň bir gelip söwüp gitdiň ejeňiz näme diýip söwüp gitdiň özüm aýal maşgala bolup biziň ýurdumyzda hemme kişi öz jaýyna ýaşaýar diýip görleýärdiňiz. Ýani ha 8 çağaly jaýsyz galypdyr ortada. We ina bärde leýji bos maral bulam jaý meselesi bar jaýsyz galy. Başga da bir giden halk jaýsyz. Jaý meselesini çödüň o siz gidiň bar jaý köprek gurun o ondan. Gidip bolar bolsa proýektler gurup bolar bolsa yerlere milyar dolarlar harçlap vermende. Arkadaş şäherine düýün ağzyň dolduryp 3 milyar dolar harçlandyňy, 3 milyar 100 milyon dolar harçlandyň aýdyp berdiň. Dolar için halktan dolar boşça tirasyň arkadaş şäheriň. Boşça tira. Näme tereden ok arkadaş şäheriň häkim şu zatlara. Mämedowa. Ha? Näme tereden ok? Gaýtam adamlara jaý berjek diýip 10.000 awurun ikinji aýaly, üçüncü söýgülsi adamlardan pul alyp, soňundan arz etselerem, "Vay senem berdiň" diýip gorkudyp olaram gaýtam, olaram o arzuwda oturtdurup, arzalaryny ýüzüne çekdirip, şeýdip ýörsiňiz da siz o. Siz şeýdip ýörsiňiz da. Ya söz gutorda adamlar, söz gutorda, distriktiňiň gutorun ýerinde geçdi. Şuýda adamlar täbirleri diýendir de belki ýani okadymam birini ýazanny. Arkadaly serdarymyz zat diýip, "Hey adamlar, näme diýsin başga? Adalet tapmak üçin arkadaly serdarym diýer, gahramanym diýer, täze başga kapmany gakysy ýok. Türkmenistanda işler şeýle bitip otyr. Adam tutmasan gahraman diýmesen sen işiň bitirýän ýok. Bir zatlar etmese şeý diýip başga näme etsin o? Olaram mecburiyetten yani görüp otursanız näme etsin çıkıp gönümel men çağam goýup berem men da dedim diýse ýoş ol diýen gahrman da diýse oppa ona da atayım hero arkadaş our hero arkadaş hero arkadaş buna derit
Our head. Thank you. I want to thank you. For your help for youth to study in this awesome buildings and such a good. İngilizce gülküncüm oluyor. Hoş geldin ahırlıca. İngilizce sen gülkünç. Our hero arkada. Come. Goy. Ertirtaga man account matchlayale. Ha, näle maral hoş geldin. Ya şegom jaydi ya wolin mara. Şoňa diýelim. Maral. Gatma xirli. Eşit mahirlidin. Jaydi ya won başga edaralara, polisiýa, howpsuzlyga, prokuratura baryp jay problema aýdýan won ne bu edara jay berýär diýer gaýtam. Pidarazo bolurlar. Ana mahirliňem görkezin sebäbi gaýrady. Jay berýärmi bizi köşke barsaň ştak gelseň jay berýärlermi diýe gaýtam köşkün kularym. Dünkü Maýtlara jay beren oklar. Daşowdan awtobuslaryň zatlaryny soýup beren olat bar. Jaň etdim men oňa dün. Efirim görýändir haramdady. Bu vatandaşlar 60 04 Cumayev. Yani şu daşowda awtobuslar zatlaryny pul işläp konkretny pul işleýär şu taýda. Dedim stasiýadan, polisiýadan, işden çykyp gaýdan darydan arkasynda ýöne agasy wadiýa, familiýalar aýry diýär. Bularny gözleri öwrenne. Awa, şoň üçin Our hero arkada. How are you arkada? Thank you arkada. Menem oňa thank you diýdim, diýär. Arkada size thank you diýär halk. Appreciate it and want to express our gratitude to you for building the new institution of higher education, our hero of Qada. Hero arkada. What the hell you did, man, to be a hero, bro? My plan jay. Talip my plan jayna elinden alıp nerede yaşasan şonu yaşa deyip hükümet deyip bilýär-de şonu. Qadyp bir kanun esasyna çödüp o sağa adama nerden jay bersin? Maýyp adamyň jaýyny elinden alıp. Adadı kiber hopadan kalar oturýanlar, eline telefon alıp 4-5 tane telefon elinden goýýarlar. Herkili accountlardan ýadýarlar. Haramdadylar. Ey vatandaşlar, men size aýdyň. Arkadan. İnşallah vatandaşlar. Haramda ýöneş. İnşallah vatandaşlar, Allah'ın izni bilen şu ýerek ayağa alýar halkymız. Ve inşallah sizleriň mesle söz berýän, erde Allah'ın izni bilen biz şu haramları yıkıp bilsek wara. Türmede bir güne ýatan kim bar bolsa, hemme kimin hosarary gelip arda ýalyp täze suud edilip, maşgalanyň hosarlaryny ýanyda gaýtjaksyňyz. Ýa-da narkotik üçin kim 2-3 tane 5 tane derman üçin basan bolsa şolary çykarmaly. Yani хранение däle, распространение däle, хранение üçin kim ýani ulanjylar bar, şolary çykaryp şolary больница, isteserim больница girip dar edip, лечение edip, больница açar, neurologiskiy больница Türkmenistanda, ol diş klinika 2 tane açdy, haramdada bir tane açdy, şo taýda лечение edip adamlaryň alkyşlaryny alar inşallah. Gaty uly planlarymız bar vatandaşlar. Yani men bu ýeki özüm däl, giden adam markamdy. Bilmeňiz isleýän şu zady. Men bu aýtdan sözüm meniň agzymdan çykan ok, bu cemiyet bolup gürleşilen zatlar. Men prosta dili bolýan. Ýöne wagt sagada gelende şol adamlar çykjakdyr ortaýa inşallah. Şonu görürsiňiz. Şol adamlaryň maňlaýyna okşarsyňyz inşallah. Şey dip görüşendikler üçin. İnşallah şoň üçin aýdýan birazjyk wagt galyp vatandaşlar çağırış edilende 7 ýaşdan 70'e çen hemmesi ayağa kalmaly. Hemmemiz. Öýüňizde görmüne polisiýalar durjakdyr, sizi göýürmejekdir. Polisiýany kak geçýän haramdady ýörüş saýdan diýip ýöreýän gara. Saklajak bolsa da durman geçip diýen. İnşallah. Awa. Adamlar yani şok bolsaň hiç sadede etmeler. Türkmenistanyň hökümetinden şok bolsaň hiç sadede etmeler. TikTok, masmalar, efir, inşallah görür. Bamy ýokmy görürse inşallah. İnşallah. Siz näçe etseňiz bara ediberiň. Allah'dan büyüktür o ki özün öyle şu derecede. Allah'dan büyüktür o ki haramda. Çift satanyalı tabletle satyalar diye vatandaşlar. Çift satanyalı ayağalığını yurdun içine zehirle otururlar. Näme üçin bilýärmi şonu edýärler?
Güýmensin halk kellesin politika goşmasyn diýär. Saparmagyň politikasy Türkmen başı näme etdi? Narkotik açdy. Halk olaresin ýaşasyn daresin güýmensinler ýa-ni politika siýasaty goşulmasyn diýip Saparmagyň politikasy şu. Ýaş nesillerimiz aýryjak bolýarlar. Öňüme oturýarlar, ýene edýärler. Ýaş nesillerde aýlap oturlar. Gaýrat edin çağalaňyzy kontrol edin, tabletka zat, ýaman nerwet zatdyr, uzawrak duruň bara. Konkret nerwet zatdyr. Ol soňam bir öwrenşen zadyny goýup bilmeýärler. Soňam mara gymmatly dik goýberler. Triek geraýyn çekýänden tapawdy bolmadan soň men size aýdyn. Häzir öwrenşdirip oturýarlar ardan mahadan. Soňam gymmatlydarlar men size aýdyn. Soň üçin ýaman häzir bolun şu geraýyn triek nähil erwet bolsa da edi şunýalam şu zatlarym ziýanlydyr. Simboli bular himikat watandaşlar. Tabletka diýilen zatlaryň özi himiýa. Himiýa diýilen zatdan bedene girip peýda getiren ýeri ýokdur himiýaň watandaşlar men size aýdyn. Ol bolýa TV ösümlik bolsa ýa başga bir zat bolsa TV çykýanda bolma däl o tabletka himiýa duruşy bilen o üçin. Laboratoriýa edilen da hem bu olsun o. Polisiýalaň özleri mal atyp görünen madiýa, özler satdyp görünen madiýa şolady polisiýaň işgärleriniň. Hayran galaýmyn o watandaşlar. İçiniň wara konkretni boşadyp oturýarlar o. Ýaş nesil zäherläp, beýinleri öldürüp, bilimi öldürüp, watanymyzyň güzelliklerini dagamagyna getirip oturýarlar. Watan söýjülük bar, şu zatlar aýtmak watançyk. O ýasama pakazuko baýdap götüren bolup watan söýýäntiren bolmak, ol watan söýmek däl ol. Watanyň söýjek bolsaň, ýene şular ýaly hakyky zatlar bilen görüşmeli. Ýurdun içindäki bolýan edenetlikleri, adalatsyzlyklara garşy aýtmaly, çykarmaly, paş etmeli, şoňa garşy görüşmeli, türmäge girmeli gerek bolsa, ölmeli şulurda. Ana watan söýjülük. Eger bilmeýän bolsaňyz. Ay gutoran berde bir oğlanlarla içilsu. Men barjom görmedim bir gayrat. Diýen sözüňe jogap ber. Musur barjom görmedim durmuşda. Kim tutýa? Bir de ýene wara. Bir de ýene şu zatlary efire gelip aýdýarlar, zat edýärler, sag bolsun watandaşlara. Ýene özleri gelip aýdýarlar, efirlere gelip başyndan geçen zatlar, ýurtdaky bolýan zatlary we şuňa ýöne warsaky gurrun edip otur diýip hasaplaýanlar bar, oppozisiýon smoklar, ýöne warsaky biz awa şuna çen oppozisiýanyň 30 ýyllap edibilmedik zadyny sag bolsun, ine halk bolup başardyk watandaşlar. Türkmeniň oppozisiýasynyň 30 ýylyň dowamyny açmadyk jinayetleriniň üstüne açdyk. Özümiz janymyzy howp astyna salyp meýdanlarda mitingler etdik, görüşdik. Awa näýlik atakalara duçar bolduk. Häzirem kim bilýär daşar ýurtda Ýewropada bolsa bizem gözlenip görenler, ýerimiz adamam düşürendirler. Biz şonu da dowam edip oturýarys. Edibildiňiz mi siz şunu? 30 ýylyň içinde oppozisiýon smoklary, nomenklaturny oppozisiýa edibilmediňiz. We gelibem oturup awa diwanly ekspertler oturup diwanly oturup arkasyna fon goýup video çekýän oppozisiýon smoklar ne halk bilen gürrüňdüş geçibildiňiz, ne halk bilen şular ýaly bir işleň üstüne açybildiňiz, hiç sade edibilmediňiz. We biziň edýän işimizde pes baha beren bolýaňyzmy? Näme mekteplerde talip nuru diýip agdalýar, siziň adyňyz agdalýarmyýa? Şular görýäňizmi diýip bizi soraýarlar, sizi soranoklara. Siz kandaşla siz oturun ýeriňizden pes baha beren bolşup, göwnüňiz ýetmedik tıran bolup. Siz kim? Sizi hiç kime gerek gäle wapşe? Uraga. Bizi var, halk bilýär bizi. Bolu da olar kim o? Boş versen o itler hep o zatlary herkiler, janwarlar üstürme. İşimiz edeli. Bizi soraýarlar, talip. Seni meni soraýarlar diýen janlar ýany nur işler ýany biz ökde çykdyk bolardan diýip sebäbi niýetimiz go Allah Taala her bir adamyň amalar niýeti göredir diýär ýa niýetimizi bilýär ýüregimizi bilýär şoň üçin Allah Taala bize kömek edýär her işimizde görüňokmy adamlar gelip bize ýüz tutýar biziň sesimizi eşitdirin diýär sebäbi ýurdun içinde adamlar bilip otur ýani biz halk üçin ihlas edýänligimizi janymyzy ortaga goýup çykyş edýänligimizi şoň üçin hem gelýärler. Dalej baga. No brat.
Ağam men Norvegiýede protest etjek bolýan şu Alişer ağa bilen Abdulla aganyň meselesi boýunça şonu gozap habarlaşjakdym efirden soň. Türkiýanyň pasoýstysy öňünde etsen bolýa. Maňa jaň et. Sizden şu Maykan sorajaktym. Futbol Bolýa urutjak. Şu ýakynda etjek bolýan siz bilen habarlaşaldy efirden soňra. Bolly brat, men sana urutýan. Bolýa. Şu Maykany, men fikirimçe Maykan logosyny ýibert, şu taýda özüň Meni urutjak logony, kime gerek bolsa markany. Siz özüňiz şu taýda peçat edin. Ha amatly düşür, çem Amerikadan gelýänçe. Hemem действительно indi şu maykalar üstüne diktatör stop, Gurban Guling suraty emblemi, znak bilen şolar ýalyk nemeler ýasap indi wara ýuwaş herekete geçelen adamlar. Действительно esasanam şu Ýewropada, Amerikadakylar sizleriň gollaryňyza mätäç. Yani protestler köprak etmeli. Alişer Abdulla we belik oğlanlar, Murat Şenfiyal oğlanlaryň seret görüp oturýan näme bolup ber. Şu an iň gyzgynly waka Alişer Abdullahyň temasy Murat Şenf türme sorow dolanyň soň buyuran oklar. Kelenem Abdullahyň nirde belli däl. Türmedemi, saklanýamy şu üç oğlanyň temasy hemme zatdan ýokurda durýar şu an meniň gözümde. Hemme belik temalardan. Yani çünkü has gyzgyn waka, has soňky waka we şu an şol oğlanlaryň kömege mätäç. Bularyň ellerinde internet ýok, bularyň ellerinde telefon ýok, özü kömege daýyn diýer ýaly. Şoň üçin biz bularyň sesi dili bolmaly adamlar. Bular biziň dilimiz bolly şu oğlanlar. Biziň sesimizden bolly, biziň dilimizden bolly. Özlerim eline mümkinçilik bir şonu wagty gara goýmadylar. Bulandylar şu mümkinçiligi. Çekdiler, YouTube'lara goýdular, TikTok'lara goýdular. Böyle inni gelin şulon elinden mikrofon alınan wagty gelin bizim bulan sesi bolalım adamlar. Gelin inni bulan sesi bolalım. Görüşüňiz ýaly ayaly görgülik gün sanap 42 gün boldy şu wagt habar alyp bilen ok. 42 gün näme o adamlar biriniň ölümi diýirdigini bilmeýän hukumumuz bardyr. Biz dawa şuň üçin ayaklanaýalyň Ýewropadakylar, Amerikadakylar size iň köp iş şu wagt size düşýär. O Türkmenistan'dakileri häzir düşünýäňiz. Türkdakileri de düşünýäňiz. Aýony näme üçin Ýewropada, Amerikada 10 miňler çäbid o. Diňe ha Polşadaky Türkmeniň kanalyna 5-6 miň Türkmen otýar. Diňe Telegram gruplarynda Ýewropada Türkler bar. Paýlaşalyň, şu taýlarda da paýlaşalyň. Dera blog edip görýärler, tanýarlar da derre. Bir zat paýlaşýas bolýar. Gorkýarlar, sıçak zuwet günler öldürüm Ýewropada ýaşap görler. Ya sizin başınıza gelmedi öýdýär ertir. Sizin başınıza da gelýär, görürsüňiz bara. Blog ediberiň dedi. Men bir saatine da aýtdym. Başyňa bir zat düşende maňa jaň etsen gatyraýmy diýip özüne de aýtdym men şoň. Gorkowyň özüne. Bu kanalyň biriň eýesini tanýan çünki. Vatandaşlar men gowy bir habar aldym. Meniň adyma birini öz çağasyna meniň adym beripdir. Allahu ekber. Yani iyi gowy habar şul bara. Talipdi koyup durma. Ay maşallah. Yine var. Talip at ýokudun boldy. Türkmenistanda kim tutsaň talip boljakdy. Berkim magly bolsa talip goý. Ay Allah rahmet eylesin. Buramara içi gara görüpler. Opozisiýan içindäki käwir haramzadalara diýen Talip Abbasowyň ady bar. Ady Talip hakykatdan odan at, gowat studentden bolup, zatden bolup, gün etmeçiligeden bolup görsiňiz maý bolşuna da. Ady Talip bolşuna. O Talip diýmenem hollary özüňize kiçilik bilen bolýaňyzmy trapka musurlar. Baky, Kakamrat Khadyrov. Onun naşary. Belki Taganova. Alamrat Rahim. Karamda da bir toparlar. Ady Talip şuň birazajyk o adyna hormat goýmaň eden işine hormat goýun şuňa çene. Näme iş başardyňyz o şuňa çene ýekece jenaýatyň üstüne açyp bildiňiz mi şeydir. Ya ýurtdan değerli bir informasiýa salyp bildiňizmi? Näme edip bildiňiz? Danym gelen bolup göwün etmedik, tiran bolup kiçelçek bolýaňyz ay adam meni.
Adamlar öz çağalaryň atlaryna dakdörler. Eger görülmeýän bolsaňyz bara, içiňizden öläýsin bara. Boş versene Nur ağa, erkim bilýär kimin kimdigini. Olar kim o? Biz öz işimizi edýäs boldy. Äder birine jaň edeli vatandaşlar, tramadol barmy Türkmenistanda? Soral göreli. Onu neyecek bolup durdu Mamircan etsene. Bular wara vatandaşa men jaň etýänim bilýärler, şoň üçin telefony öçürýärler. Ýoksam şular açyk satýarlar. Tramadol, triyekem medad bar. Telefony preadressatsiýada dur haramda adalar vatandaşlar. Ömürne preadressatsiýa. Başta. Emmetin üstüne düştüňä şondan soň aýdandyrlar emmesini. Ay bolýar. Ina şu ýanky accountda neme var ina paýlaşýarlar. Hemen bolyn. Şoňa daýyn wara gayrat ediň o like zat basaýyn o şu Alişer oğlunlar ya nujel eden azab ýerine düşen o adamlar öňünden çyksa. Ya. Ina maşgalasy. Действительно azal o adamlar çeken azab şu oğlundan wara. 3 aya deportasyon lagerde ýakdylar. Onun verem 40 gün verem habar alnanok. Görseňiz adetden videosyny repost edip like edip geçip gideň oýun bolman no bir ediň o buny alam göpasyz bolmaň o. Yani göl towa. Salam aleykum. Üçün görüşdi şol olanlar. Görüşmänem bilerdi, goşulmanem bilerdi. Daşy öz gelini aýtdy. Öz gelini aýtdy şoňa goşulma sana ýet çykmadylar diýip diýdi. Yani goşulmanem bilerdi yani öz gelinem dinlemendir daşy şol oglan. Öz gelinem dinlemen maşgalatynam şolar ýalak kynýagdaýdy, o kulaklar etdi. Şu minni biziň sag bolsunumyz. Edýänlere sag bolsun minnetdar Allah ertesin. Ayağım bular Türkmen ağam gol gözün korkutup durlar bular. Şu derece. Tak, onu alanok. Bolýar. Başgatma jaň edeli. Murveren şoňa jaň etsene arkadaş şäherinde näçe adamyň kösediňiz, puluny aldyňyz. Okla ya. Näder oklaýan? Vatandaşlar men elime var, takoy material uçtu. Häzir men size prosto ucun okap bereyim inşallah. Üniversitet var da var häzir. Prosto başyny okap bereyim. Döwlet Mehmet Azady adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň rektory Maksat Şaryf we okuw we terbiýeçilik işleri boýunça prorektory hakynda ýagny öňkü rektor gidenden soň gezek bu iki sany prorektoryň paýyna düşdi. Ýagny rektorlyga Maksat Şaryf Begenjewiç geçen soň we Hanadar Kakajykow Gurbanowiç. Bular institutynyň bilim derejesine galdyrmadan geçen talip ýyllardyr muallim gelinleri bilen jinsy gatnaşykda bolup Maksat Şaryf Begenjewiç 2021-nji ýylda öňkü Roman Gilman fakultetini okan marlygy talip Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň 6-njy bölümi tarapyndan saklanyp bir näçe gün sonra ödülip boyunna allyryp arşikaýet eden marlygy talibi öldü razy edip 6-njy bölüme $100,000 Amerikan dollaryny para berip iş yapdylar. Şeýle dämi? Maksat saçın bir hepdede nädip ağırdy ýa-da kelleňe kitap bilen urulanlar ağırdymy? Maksat Maktum Üniversiteti hem işlen döwrüne bir talip gyz bilen
jinsi aragatlaşykda bolup ağda çykyp başlanna onu hukuk goraýjylar bilmänke arşykaýet etmänke seni işe teklif edip işe alıp galdyrar diýip onu hem alıp daldy. Bundan başga da ýokary ýol başy bolsaň näçe aýal saklamana ruhsat berilýär? 2 aýal saklamana ruhsat berilýärmi? O da yetmedi. Hamala dünýäni alaýjak ýaly öz institutynyň ýaly edenini edip haçan sen gelenne siz hereket ýatmaly öňünden dekan ýylynyň prorektor hökman bolmaly. Sen näme prezidentmi? Ağlaşyp ýanglışlyk bilen bir muallim öňünden çykaýsa onu soraga tutup öýde gider ýaly azar berdirýär. Maksat öýde şol ýaly awraýly görkezek bolýar. Bundan başga da öz şahsy institutynyň ýaly edenini edip bu wizipeleri öz kursdaşdyr, öz dost ýaryny iň gowy wizipelere goýdy. Meselem Temirliýew Muhammed kursdaş Maktumgul Üniversitet tamamlan magistraturaň dekany. Gulja kursdaş Gündogor Dilleri Fakültesining dekany. Maktumgul Üniversitet tamamlan we onuň orunbasary Allamurat kursdaşy ilkinji ýaşlar guraman başlygy soňam Gündogor Dilleri Fakültesining dekany orunbasary Baymurat kursdaşy öňkü bilim ministrlikde işlän. Şu wagt daşary ýurtda okap gelip bärde egzamen tapşyryp ikrar edilýän bölümine jogap berýär. Begliýew Allanur magistratura kursdaşy Ýewropa Dilleri Fakültesining dekanynyň okuw işleri boýunça orunbasary Bayram kursdaş İngiliz dili edebiýat fakültesining dekanynyň orunbasary. Näme öňkü işläp ýörenler öňkü rektor barka işläp geçenden soň işlemedilermi ýa-da kursdaşlaryna mezipe berilejek diýip alan paralaryň giýje ýatyranokmy ýa-da ýygyna soradylarmy? Öňkü rektor barka edilen işleriň barsyny dagatyp we öňkü ýygnalan kadrlar dagadyrly. Onuň yeten sepkitleriniň birine yetilmedi. Diňe kagaý ýüzünde yalan hasabatlar berilýär. Oňa derek monopoliýa gurup hamala ähli dekanlykdan geçen kiçijek işlerden hem gazanmak maksady bilen öz üstünden aýlajak bolup her ýeri öz tanıştyr bilişdir kursdaşlaryny resmi däl käbirlerini wezipe berildi. Aslında bolýan zatlarym gadagan etdirip garyp pukara zulüm etdirip tutuş nizamyň öňünde 500 talibiň gyýyllaryň ýüzüne çalan kraskany tutuş nizamyň öňünde mokyrlap süpürdüp olary ýowara çağıryp pol ýuwduryp edenini edip tapşyryk berýär. Kimiň tanışy hukukdan ýa-da ýokary wezipeli bolup jan barsa, ona da Kanada aýlanýan gizlin eldegirmesiz talipleriň spesiýasyna goşup ähli tarapdan kömek etdirilýär. Baha bolsun, ruhsat bolsun tapagy ýok. Bir näçe gün gelmeseň ideýän ýok. Ýagny bir talip 2 aýlagyň okuwa gelmeýän wagtlar hem bolýar. Talaba laýyk gelmese de islan wagty gaýdyp islan wagty gelse de hiç kili şo spiska düşen taliba deýdirenok. Ýöne welin adaty wezipesi tanışy talip okuwdan galaýsa öýüne gidip getirdip agyr yaraman ýatan bolsa hem hal ýagdaýyny düşünenok. Bundan başga da 1100 taliplerden girişdi alýan haram puluň yetmedimi? Karoçi ýene wara ýaman kän wagt bar berde. Dilimi gurady. İnşallah bu arada da değişli ýüzler çykar. Assalamu alaykum. Efirime kän arasynda. Wa alaykum assalam. Gowmy ýagdaýlar? Ýaxşy, öňüňde şükür Allah. Nuru bir mümkin bolsa bir aýdaýyn bu Türkmen Nevit barada. Şu Hozumrat diýen mergen diýen Türkmen Nevit barada. Şola bir adamlara zulüm edip öldüri her türlü rahatlar edip öz götlerin bokun bilen okly turwa satýarlamy mara näçe ençime rahatda demirle dumurda satylýarmy. O rahatlar bilen ok nide ýok garyplara rahatlara zulüm etýärler şolar bara. Elem bir nomer oklandyr naşakdy. Şolar bir çäre görüp bolmaýam gaşolara. Hacı Taganowyň işgärlerimi? Hacı Murat diye nomerna bir oklandyr naşakdy. Ýok, Hacı Taganow diýip biri bar, Türkmen Nevitiň başlygy. Ol haramdady, birinji spisikde duralam. Nevitiň içinde. Mergenma onam Hacı Murat diye. Ona nomer bar naşakdy. Türkmen Nevitden ýene temperaturaň galyp urady watandaşlar. Luis, sen diýäňde men şu Alşerlen Abdullah tapylmasa Murat Şef fudu bolýarmy göýürýärmi nämetkä näwelikde durjak bolsa menem edýän basym. Ol menem edýän şonu.
Men üçün adam gymmatly. Hemme zatdan ýokarda adam. Allah Taala dünýäni adam zat üçin ýaradypdyr bolun. Men ondan ýokarda zat göremok. Dowletem adam üçin, watanam adam üçin, baýdagam adam üçin, o ýurt territoriýada adam üçin. Bu zatlaryň nemesine düşünýän çälleri ýani menen şonu. Adam garadyr ýok. Türkmenistan hem öde частный hususy karhanasy yani hem konkretny ýa-da isteýän zady, isteýän adamy düşman belleýär, isteýän adam basýar. Näme o? Hana o näle bolýar? Düşünmedim men. Basım var bütün dünya Türkmenistan'ı var ya doğan arlasları alacak ki alamaydı. Basımrak bir Türkmen halkta ayağa kalmadım kaşın yıkmadım ka taktın abi. Hey bolýar da vatandaşlar. Näme diýen bilemoktar, näme diýip ýaşaýaňyz şo taýda. Men size çyn ýüregimden ýüregime awrya. Hiç biriňizden ýamanlyga düşmeňiz islam okýany, görýän welin o temmeňiziň öýüne degi otyr bir-birden. Haçanda tutuş maşgalaňyz ogdalanlar şonda bilersiňiz ýöne giç bolar. Bolmasyn şolar ýaly. On bilýän ony gowya saýasy gepleýärler. Hemmesi usta gowya saýasy gepleýärler. Niden gaw ýaşaýan? Hora ýaşaýan. Mudamy nira barsaň ýegerlen ýene bir zatlaň soň doğan arlaşlary nira barsaň. Hiç ýeri gymylap bolan oga. Kim gurlaýan şol aýtýar men gaw ýaşaýan ýene asuda ýaşaýan. Niden asuda ýaşaýan eden? Gurlaýanlar şol zat. Men size başka bir video görýän. Şunu görüň. Birine Türkmenistan Russiýa ýarana dowur däme adamlar. Türkmenistan Russiýa ýarany. Dinleň watandaşlar. Прятали двое рабочих. Тимур Савка и... А тут псковские десантники въезжают на территорию предприятия в Буче, где в тот момент прятались двое рабочих. Тимур Савка и его напарник, гражданин Туркменистана Ахмед Ачилов. Вскоре российские солдаты схватят их, увезут в лес и расстреляют. А тут псковские десантники въезжают на территорию... Türkmenistan građanini Russiýanyň nemesi Ukrainada çodanno Buçada ýalar şo taýda. We biziňki näme edip gör? Piňine de däl. Ana Azerbaýjanyň kam diktator ýöne Azerbaýjanyň öz halky üçin iki tane Azerbaýjanyň öldürdüň diýip näme etdi? Öz halkynyň watandaşynyň arkasynda durdy. Biziňki näme edip gör? Biziňki piňine de däl watandaşlar siz o men taýdaýyn. Siz Türkmenistan halky hökmünde urwan bolun. Piňine de däl siz o watandaşlar. Yani şu iňol manna bar şu Azerbaýjan ýalyk bolsa da wara, sag bolsun aýtsa o wara we be halkynyň arkasynda durýan prezidentimiz bar eken iňol manna diýip. Ýok ha. Baran ýerine birin halky atyp görün, haýty öldürip görün. Hano videolar bar. Özbegistanyň, Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň migrantlaryny dip nemesini videosyny. Soňra bildirdi Azerbaýjan näleligini. Türkmenistan'a ses çıkdymy? Ses çıkdymy şunu? Çıkmaýar watandaşlar. Çünkü oňa siz gyzykly däl, oňa öz postu gyzykly. Hawa. Öz postu gyzykly diňe. Şoň üçin hem doğan arlaşlary territoriýaly gyzykly olar. Galan halky gerekli olar. Diňe öýler ýaşamaly bu dünýäde. Diňe doğan arlaşlar olum bir türmäde girenok, bir jigam girenok näme etdiler? Türkmen görgüli bir adetse halkı biz bir adetsek derro kanun işlep başlaýar. Hakyky. Mesela işleýär dazy, etmesen. Hökümet bilen işleýär. Ýöne işleýärler. Urup alýarlar boýnuňa, urup. Hakyky. Oňuna ýetmese bolan okýana urup tokmanlay.
Ay Bolyada, intek. Kolay ders vatandaşım yeni efir yapacak birazcık yaraman otuyor yine temperaturan başladı. Galvot. Allah şifa versin. Sağ olun. Ayçak var mı adamlar doğa dileğini demeye açtı. O doğa dileği inşallah. Kovaların Allah'ın izniyle. Sağ olun vatandaşlar. Valiya sağ ol sana da. Allah şifa versin. Amin ahlimize sağ olun. Selamun aleyküm. Allah kuvvet versin. Böyle. Sağ olun. Sağ olun.